Men Ondan bilýän soň ýapaly gelen efire bilýän bolsam, bege hoş geldiňiz. Siziň hem bilýän zadyňyz barmy? Merdan şu türmeler barada anyk maglumatlardan Salam aleyküm. kimler isleýän bolsa, ben dinlerle watan. Nora gowmya delaňa. Salam, hoş geldiňiz. Aýdyň dinleýär. Gowmyň salam aleyküm. Hemmäňe de salam Aleyküm aleyküm. Salam. Aleyküm assalam. Ay şu hukuk korejy edara oýunçy diýjek bolýan men diýjek bolma. Aýdyň. Ay meni ýolly ýörep barýakan saklaýarlar daro. Men sakladylar işte meni. Gelbäriga diýip balagdan tutup bara ýüklejek bolýarlar daro. Ey duray sen kimsen näme sen ýanna bolen wara? Представьте oklary. Aşgabatda mı? Bilen wara. Marda. Marda, aha. Sen kime sen ýanna? Sen ilki ödün tanıştıray men bilen ey sen owurlak gidip barýaňa meni. Sen adam öldürýärmi sen? Näme etýäň sen? Men sen tananma wara. Bilýärmi? Ha. Sesim böyleler dara, sesim böyleler o. Ya payda mikrofon bir. Ora, En yap. eşdilýärmi? Awo. Bir doğunun senin var ha. Eşdilýärmi? Yundum ya şu yan mikrofon olun yap. Böyleler ağa. Men gelmeden o. TikTok men gelmeden o. Çıkaraýmasam. Aýdym. Yok, goşulýar. Etdänler var. Almayan, bol aýdyp gutwarýan sen Onun çıkmaljak. şey meni şey dip maşina yüklep etdiler ve etdiler balagymdan tutup men olar tanam öldürmäne git barýaňym nire git barýaň aýda diýen sen begensmi diýä hawa diýen bolen ýörenle dip alt gitdiler ha. Hawa ertdiler apona. Hawa näme diýen bolen ay men niye uçska oynayamne. Onunla näme şimdi sen özüň tanıştyraň oý diýdim. Ýoldan sen men owurlap gaýtdyň sen adam hukugyny orýar, däme? Hukuk goraýjy edara, däme size diýdim o, sen milisiýe däme sen diýdim. Hawa diýdi. Sen diýdim, mara öz edýän zadyňy adamlara diýdim, ulanýan zadyňy. Ters elýär diýdim, sen diýdim, men näde bap gaýtdyň şu wagt bilýärmi diýdim. Sen pristavçydy ba etmediň men bilen. Yo ola. Ay men niye vara? Olun şan zaptlar olun. Men niye vara şunu edýän diýär, şuňa edýän diýär. Ay bolýa edýän bolsaň diýdim. Sen jogap berersiň şu wagtlara diýdim, hemmesine de diýdim. Şu wagtlara adamlar Allaha undajan nesip bolsa jogap bererler. Edilýän zat kän. Hemmesine de jogap bersinler. Jogap bererler hem nesip bolsa. İnşallah. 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 Özüňiz gowy dämi? Sağlygyňyz isleýän hemmäňizden. Allaha undajan hemme zat hatapsy zat ýok, hemme zatyň hatagy bar. O dünýede bermeli, bu dünýede bermeli, hata bermeli. Hemme hataply kösünün bolsaň bir zatdan içkenen bolsaň. Ay men kösörüm daro, men şeýtdiler ana. Men gidilär, mowa men näçe gidilär no. Men şeýtdiler daro. Men hiç kimden hem gidilär, mowa men ikeplep götüne sokaýdynlar ben. Doğru. Yani yola hakikata başka bir dostumun başına geldi. Akşam gidip balakap diye. Katalaşka mürüp diye. Bir deresem roşotdan. Sen men yok o. Yok Katalaşka da adam bolsa bolýa oğlum. Babıçkam kemerim geldi. Sen awurlar. Bir zat açyk bega. Sağ ol dostum gelip aýdan üçin vatandaşlar şey dip gelip aýdan gaýra. Doğru. Mahşer gününe kalsın hemme zadımız. Ya biz mahşer gününe de koymalı da biz özümüz hemme zadı munkala невозможно munkala fufloları hemmesini yok etmeli düşünýäňiz mi? Biz bir zatlar etmesek olur. Tüy kulübüne gömýär sobular o talibiň aýdyşýaly tüy kulübüne gömýär halk aýakdan. Вот именно. Yok bular просто vatandaşa zulüm edip. Nuraga salam gowmya daýlanýar.
Salam, goýmusyňyz Jant? Turma hakkında, men turma hakkında Aşgabatda oturuyorum, turma hakkında men arkyny aýdyp biljek. Prezidentimiz Aratoy Amitovna garaşdyk. Düýnemjigim ýani biri öl çykdy, günne aglaýan, şagadla aç oturýarlar, ne hak basdylar, prezidente çykan çykyşymyzdan soň basdylar, kronikada çykan çykyşymyzdan soň basdylar. Bahane bilen basdylar. Şu adam, şol wezipesine ulullar basanlar. Hiç da kazam edilmek prezidente ýadan arzana mezine gaýdyp gele, arkyny gurulap bilýän. Hiç ile adalet yok. Jigim türmedi. Jaýymyz üçin eden çykyşymyz üçin basdylar. Jemlenip basdylar özleri. Gelinimiz bahana tutup basdylar. Şomkasam ma elimde. Gelinim eden şomkasyn. Şomkasyna Şu goýulur. çarjong var, çarjong 12-nji koloniýada var, şo taýdaky adamlar kötenýär esasanan var. Şagallı ağaç yatırlar. Ağaç yana. Awa şagallı. Kıskurup inçe keser. 12-nji koloniýa var, şo taýda Nuri. Men arkyna aýdyp bilýän. Günni de ağlap oturýar. Günni prezidente ýadan arzaňam maran ok, arzyňam diňlenen ok. İki bolup oturýarlar, ýurdu oňor bilen oklar. Aşagyny naklara da buyruk şol edip oturýarlar arkyna. Diýiljek arkyna. Organlar geläýsin. Geläýsin. Jigimem geçemem ýatyr. İkisini bile basdylar. Kronikada çykyş eden üçin basdylar. Bahane bilen basdylar. Nämemişik Serdar'ın karşısına, Kurbangulyň karşısına gidipmişik ben. Karşısına Allah gitsin ikisinin. Men dik Allah'dan dilek edýän. Dige giyce uni yatamok, üçem bolsa yatamok. Ne işe girip bolýar, ne işläp bolýar. Ejemjan pensiyasine ýaşap, jaýalyňyz diýip prezidente arzyň getirip jaýalyň üçin basýasyp basdylar. Ana ýatyr. Bar aktivistlaň ýanyna, Murat Üşew ýanyna ýatyr. Bar aktivistler jigimiň ýanyna. Ya. Berde adalet ba. Yurt asuda diýenler ol pul seçýänler, 100 manat 50 manat seçýänler. Ýoluň ugruna köçedi. İl musurdan çöregi ýa, olar şey seçim oýnaýarlar. Hana adalet. Yiğitler, görýäňiz yiğitler, aýal maşgalalar adalatsızlykdan Ağlap oturun. Yetim çağı iki kıyım mı? Ağlap oturun. Ağlap oturun. Yetim çağı nire işlip baryan kun tuçuluk edip bilýän mi dip soraýarlar. Edip bilen ok alam yok diýerler. 38 ýaşynda bize dırnak doğdu kırpık koyan kun tügerek diýerler. Başlıklar. Yalanlar. Diplomum var. Girip işlebilem o. Erkekler neredesiniz? Erkekler. Hani mentaliteti olan erkekler neredesiniz? Ne oldu? İzinlenem gidip bilem ok. Turmaya gidecek orada takminan 3.000-4.000 manatın gerek. İş yok gidip bilem ok. Hem ecem kahvem yatır. Erkekler kan o berdi o. Menem erkeğine, menem Türkmenistan'dan, menem erkeği oğlun. Mardan ölme. Nuraga gelnejani kontrol. İş tadip et bilen o ayten yokucu. Bega bir gayrat gurulemesene. Mani zat gurule gayrat etti. Mani zat gurulacak oradan. Yalan lan. İyiminde men suud edip bilýän. Çykyş etdik. Yalan lan, doğru eken diýen adam. Görümşüm çykyşyny. Ecem 3 gedek adresine çykyş etdik. Yalan diýem o. Dinlemediler. Ecem işte horladylar. Ecem işten boşatdylar. Azar verdiler. Öýümüze siwedimizi öçürdüler. Toğumuzu öçürdüler. Dişik bor men garaşpysak da saklap durlar. Sakla versinler. Allah Etdiler, doğru etdiler. Allah garaşpysyny. Ýöne bir adam, iki adam edil Türkmenistan içinde bir adam, iki adam edibilen ok işte. Allah etsin, patgalimler köp. Şugunun özüne can edip diýerler maňa. Ýurt asuda uruş ýok, uruşdan beter zatlar bolup otur. Ne hak adamlar türmede ýatyrlar, ne hak gözüm bilen gördüm. Gyýy zorlap diýip dedi adam oglunyň edenisini günäsiziň boýuna ýüklep türmäge basanlaryň ýanyna durdum men. Suwdyň ýanyna durdum. Ne hak otyrlar. Diňe adam basymam dedi päweller otyrlar. Lişni Serdar Berdimuhammed ecemlen jigin basan adam biri päwelledi. Olum suud edip bilýänmi? Ýöne wagty gelsin diňe wagty garaşýan. Allah wagtyny berer, netip bolsa inşallah. Ne hakka, ne hakka ýerde ýatmaz. İnşallah. Birem şu oldu, birem şu oldu. Gelnece teret gıynan ya. Neçe arzam ýadyly. Neçe arzamy kuletdiler, ýitirýärler, ýitirim bolsunlar. Allahça ýitsinler. Wagtmen şu kronika bilen silýädim, saklap bilem ok, silýädim, kesdiler. Kän jurnalistlere ýalbardym, kömek etmän durun. Olaram organlara işleýärler. Şaýdak jurnalistler we bir kysy organ işläbersinler. Olaňam bu kaçylar enter. O ýagmy. Men jigimiň suratyny berdidim. Çykaryň diýdim, beýan ediň diýdim. Gayrat et, kömek ediň diýdim. Olam edip bilmediler. Sebäp işleýärler. Ol adaletde
oturan çotko künte işleýärler. O bismen künte işleýär. Doğru aýtdy Nura. Wat nur. Şu wagtlar doğru. Ne Sen biz şu şu vakitlar bolýar. şu görüşýär. Ine biz şu Doğru, vakitlar evet. şu görüşýär. Ine görüşmäliňmi? Ağlan, ne bileyim. Doğru aýtdy men sen arasynda getmiyorum. Bilýän şalar. Nuraga, görüş bilmeýäňiz. Sebäbi diýende Hudaýa şükür diýip haram pula gazanýan köp berdi. Haçan şu haram pullar kesiler Doğru ondan aýtdy. görüşmäşler. Ondan berdi görüş bilmeýän. Görüş, Takoy evet. maşin minip takoy jaýda jelip çürüýär. görüş, Ine men görüş, kaptalymda görüş, jaýda görüş. jelip çürüýär durlar. Kampanya keyip verip oglanlar gyýlar keyip edýär. Bilmeýäňiz siz 10 ýaly adam milliardçy ýurdumyz bar. Şoňa görüş bolmaýar. Görüşleýän bolsa Zalatoy ammise derdi Serdar Berdimuhamed. Andetdi. Gurhanın andisdi halkyny boşadyrdy. Dir türmede saklap otyr. Açyk gördü saklap otyr. Şonu ederdi. Gaýratly bolsa. Gayret yok. Gaýtyn prezident bolup gelenden nähak türmede adamlar boşada otyr. Aradaky nähak türmeden adamlar basýaňyz diýen üçin 270-90 adam boşadan boldular. Çipa türmede adam ýok ýalygy. Näçe barlyk edip baran ok türmeň içine. Millet kırılıp ýatyr, ejeler, kakalar kırılıp ýatyr, ýetimlikde goýýar. Ýat ýurtda öldüler. Türmede adamlar ölüp otyrlar. Ine şolok arasynda men jiým bilen ejem jan käwem, ista günäde dakadatsız barma elimde. Günäsizlik yok hamma. Oňa da seretmediler. Diňe wezipesini buýsanyp bulup, nämemişin Kur'an gatnaşmışyk. Prezidentten diýip 3 komnatly jaý muhdalypmışyk. Ana şoň üçin basylypmışyň. Ardına gidecek misiniz? Geceňiň basylan. Goý bilen bilelim. Tagalime gülsenemdir kronikany açyk görüň. Gurulayan ýeri bardyr. 100 sany arda ýazdım, berdim Muhammedow saňa. Ine edip ýeri pylçaýan ýeri bardyr. Ana şoň üçin basdylar ejemi. Tagan Kim bilsin ol Hudaý mısın? Hudaýa şek getiripdiris ben. Hay Allah canım. Hani Türkmenler neredesiz? Türkmenler neredesiz? Suratynam beýan edin. Ejemigem jigiňem gaýrat edip. Hemme ýeri kronikada kömtüp patulyny aýdyp berin sizden etçi gaýt. Men talibe de ýazdım. Talipnige de ýazdım kömek et dogunum diýip. Çıkaryň bilsinler ne hak türmede çüýräp ýatyrlar. Emma berde adam öldürenler jeýle ýapylyp ýatyr. Gyýzorlaýanlar jeýle ýapylyp ýatyr. Tirek geçirýänler ýapylyp ýatyr. Cennet Allah kuvat versin. Hani Türkmenler neredesiniz? Türkmenler. Erkekler nerede ol? Şu derece yere değdiniz no. Türkmenler neredesiniz? Hani erkeğe Ayaklarında Çekinýärler diýär. Kara diýip bilen zat bolsuz o. Çekinýärler. Erkekler türmede otyr, hemme erkek türmede otyr. Ejemcan türmede oturmasınlar da Berdi Muhammedow Allah tagalladan jaýdylap alanymyzy çyp. Allah tagalladan. Yaman elbetçiler türmede wara ýerinden tursaň. Türmede ýerinden tursaň wara öldürýärler, ýitirýärler. Ýok etdiler sen bakan ýok türmede. Ben bir standart list türmede sen. On adam tursalar näme? Kim bilen öldürýärler? Pulum ýok, işim ýok. Gaýraty çap beldirsin. Gerek berayım da bir mutlu. 2008-nji ýylda 2008-nji ýylda 11-nji koloniýada soňalak protest boldy. Protest. 2008-nji ýylda 11-nji koloniýada protest boldy. Ölü galanlardan oğudan nepet öldürdüler. Şerletli. Kimden öldürüp atıyorlar. Düğünen bir öl çıktı. Aşığının öldürüp gidiyor. İntiham öldürüp gidiyor. Yalan nel istat. Beke duraya gayret etti. Yalan nel istat. Yalan del istat. Doğru diyen ben yalan diyem. Serdar Zalatoy'a mise derdi. Doğru. Ücreten ok mu? Gitmeli prezidentlik ben. Neymiş giden o? Sebebi Putin'den order alayım. Putin gulastını yürüdü otuyor. Entek başını yer ongun. Nesip olsun. Entek türmede çüyren, Allah türmede çüyresinler. Ölmen gülmesinler şolarım. Neyse arda yazdım. Hanardan dinlenen ok. Normal prezident olsa arda dinlenerdi. Gulast yürerdi. Yören ok, yürüden oklar. Sebebi filan oklar bunları. Bir zat desen ertesi gün öýüňe gelýärler. Owa, dannyň alýarlar, süwedin uçurýarlar. Owa, Allah'tan iskele öldürmeler. Onun aýtdan uragy. Nädip çykjak sen orta? Aýtda. Bul bay adamlar baka. Nädip hakyň talap etjek? Ne hak tur talap etdik de 3 konnoty. Allygym, döküme
türmedim. Hani gördün de oyunlarını. Bir yıllar soň eden oyunlarını. Üýüşüp edýärler bular. Üýüşüp bular agzy bir. Üýüşüp seni oňarýarlar. Şoň üçin Nur Agacan kelläň agyrtma. Eder etsin ölen ölsün mi olsun. Oňarsaň ýöne bundan bärden çyk gitmeli diňe. Tebe haçan Putin ýok bolar, şonda bilasmy diýerler. Şonda elat ondan aly bilmeýär. Näme üçin türmeden adamlar inden okbar pä? Organlar näme işleýär? Adamlar ne hak basy oturlar? Hani nerede hani komisya? Näçe parlagydan oklar, delan dören oklar. He? Näçe delan barlan oklar? Hani men organ delan barlajak, barlardan ok sebebi. Halk şeyle bir daşoğuzu näçe millet ayarlar. Matkasyna rak getirip ýatyarlar. Näme işlerden ok? Ene de ene hormat goýmaly. Ene söýmelip yalandan gurulýar. Şeytanı tapaklar Allah tavsiyan men. Takışta Nuraga özüňe de bolar bolmaz adamlar üçin nerwiňden portit etmek sahyra mena sahyr bolup oturyp ýaşymdy. Şunu maýdan ene lis naşgabatdan urlap oturýar. Eziyetimiz çektirýärler. Näme misin? Aýdyn. Kronikada Allah Taala'dan zat diläpdir. Berdim Muhammed Allah Taala gurban Allah Taala'dan jaý dilämi üçin bir şeýle unatarlar. Ya. Ene Taala we Gülsenem kronikany açyň, barlaň. Oğlancığım 2 sefer vizipellen eden işin suratını geçirdi. Size çay vermem, benim sizin için götün açtı, ana şorşuyla eziyet çektirýärler, horlaýarlar. Şu mu prezident? Ne için vizipeller eden etmeli, biz hakkımızı talep etmeliler. Ana talep edelim için türmede yatır, Nurağı. Şoň üçin boş bular. Bular bärik gelip şeytanlyk edip oyun oýnaýarlar. Yüzüňe başga ýeňkäňden başga men aýalmasyn ýüreğimdäki aýdyn. Käbäme sahyrny, jymym sahyrny, horluk çeke ýygynyň gidip bilemok. Ene şular ýalda bäriň aktivistlerini, jurnalistlerini kronika çykardyň kömek eden oklar. Ýazyrsyna işlap berýänler bar. Odmüsmenli, yalançy, maşenitçi Hudaýynyň tapsyn türme bolsun oňkam gurban ýatyjany beýanlar. Teredin benim bir zada aýtjak. Gülle ağlayan Nurağa, gülle ağlayan Nurağa isteýäňizmi? İçim ýalgyn, gülle ağlayan, arzaň dinlenen o. Dide gepäňde bolmaly, puly bolmaly ýadydygyny. Maňa adyny familiýaňy beraýyn. Serdar gaýtdyk, Allah ajan musulmany bolsun, gowa adam ýurda wepal bolsun. Ýok, garaşdyk. Barlat o ýok, beter bolurdy. Beter muny apşet ýylanoklarynny Maňa adyny familiýaňy beraýyn da gaýrat. Ýanky ejesiniň ady näme diýdiler ýanky? Ejesiniň adyny aýtmady. Hiç bir ejesiniň adyny aýtýany. Täzeden aýdaýyn da şu ejeňiň adyny, biram öz adyňyzy. Men şu taýdan näme? Tülgün? Oğul senem. Tağan var Gülsenem. Tağan var Gülsenem diýdi o. Gülsenem tağany var. Gülsenem tağany var. Gülsenem tağany var. Maksat Jepparovdyr. Horlaýarlar. Kronikany adamsy. Sultan Açylywan sağ eli bolup oturdy. Sağ eli. Sultan Açylywan laureaty alyp berber kömek eden men oglanjygym. Emma Sultan kömek eden okşur. Näme misin? Kırdım etmez onu jurnali. Bacığım aşağılardı. Onunla da tıpa tuğlular gizleyemsin. Hemme zaten. Kaç dedi ya Nurağa. Yok koyunda Allah'ın olsa. Şu bana kömek etsen Allah sana da kronika çıkarıp ver şunu. Bilsin tıpa tuğlu. Sultan'ın hakiki yüzünü orsunlar. Ne hak durmadı çüyrep batır. Oyunu kurladılar. Elimde şom kanma. Berdiysen berip bilen şom kan dur öndürdü. Bolýa, şu uýamy da adar berseňiz, men şundan beýle habarlaşarym, men sizi şu taýdan takip aldım. Görel wakaly. Siz ýamanmy, biz ýamanmy görel wakaly, hani şunun soňunda. Alym Nurağa, alym. Alym Nurağa. Bizar bize. Bizar. Men ýaly milliard adam ýüregi ýalgyn, türmede ejeler, kakylar, jygylar, erler çüýrep ýatyr, nähak ýerde otyrlar. Kimler çıkarya dip jyýymdan soradym ony, tirek satanlary, töhmet atanlary, ýegenlere gezen oýnaşlar, ne şolar çıkarýarlar türmeden niýe? Ya. Ol istisem kontrol da täýäbi. Ine ertir gelerler, uçaşka boýlar. Geler ertir uçaşka boýlar. Gelerler, owa, ejide hanim bolanlar geler ertir, geliversinler. Bıçaklaşmadan boldy, bıçaklaşaýaryn.
İmam ya idi adamlar ne hak türmede yatırlar. Ya. Gecesi yatır şu getleyen uyanmadan. Sizin adınız nämedi? Sizinkine bir alt koyuyorlar. Her onu adresiniz bilýändirler bular. Gizle oturulur. Zat yok. Adınız familyaňyz nämedi? Gülsenem tagar mı? Ardu men adım. Gülsenem tagar mı sizin ejeňiz şu wagt türmede otur şeylermi? Ecem awol kakasynyň familyasyna galan. Zygy maksat jep bar. Suratyny beren çykaryn tupatulyna habar edin. Görsün bilsin. Näme üçin basalar haýsy oýun edilenligi, näme oýun edilenligi, näme edilenligi gelinimiz çağırıpdyrlar. Polisiýaň işgäri, jep bar Gulmurat diýenleri. Çağırıpdyrlar. Eger sen şu ýüzüne durmasaň, sen şunu äriň satmasaň, gaýnaняň demetmesen, şoňka etmesen seni basýas diýipdir. Kamçedyň işgärleri bar eken, prokuraturaň işgärleri bar. Indi men şu şoňka etjek diýen gorkudypdyrlar barıp. Şoňka berme ballygyňa diýip, şoňka berip men kronika çykarjakdym ony. Şu datlaryň bolýanlygyny. Prezident gör, Serdar, ertir seňem başyňda bardyr şu datlar. Ine terek şu datlardan. Bugun sen ejil kany bolýan bolsa ertir sen tohum ti. Bermen dur, kancık gelinimiz etti, bastıran gelinimiz, organları işlep bastırıp koyverdi. Nämemişin şomka veripdir jep bara, menim ärim, gaýnanem, daşar ýurda yok zatlar bar edip, sura tuğra diýipdir. Ya, kanun pozdu mu şu? Basarlık. Ya, polisiýeler kanun pozdu mu? Meniň bilen var. Gayrat edin. WhatsApp nomer alşalyň, bir mut beýlekler görülemesin. WhatsApp nomer alşalyp, öňüňde участковый gelse gayrat edin, kameradan maňa jaň edin, seni şoşo wagtdan. Şolaň ýüzlerini bir görüp galaýyn. Gayrat edin, ertir kim gapyňyzdan gelse, maňa WhatsApp'tan ya imodan tapaw diýok. Gün jaň edin, men özüm jogap edip galaryn. Gelen adamlaryň ýüzlerini görkezip maňa. Görel wakaly. Türkmenistan Bular köpçülük Nur Ağacan. Bizim gücümüz yetmeýär, entäk. Bular köpçülük. Bular harapul, ip bolly. Bular inne edilip pisigi. Gücü öldürüşler ýaly adamlar şey öldürýärler. Adam öldürenler tutanoklar diýerler ýapykdy. Emma men ejem bilen jigimi 3 otogly jaý eý bolan üçin basylgy ýatyrlar. Käbä gidip gelen Hacip Gurbanul berdim Muhammedowyň adresini gurlemen nämişik, ondan biz hiç talep etmelärmişik. Awa jaýsy diýelim, horlanmalymyşyk, ony bimada etmelärmişik biz. Bah, onu näme üçin getirilipdir olar? Olar kime halka hyzmat etmek üçin gelmendirler da onu. Olardan bir talep etmeli. Halky basmak üçin getirilipdir. Halkyň kany içmek üçin getirilipdir. Ana näme üçin getiripdir? Lişni organlaryň şey diýe. Kany sizin kanyňyzy içmek üçin bizi gurupdylar diýe. Ýokardan ýerli buyruk diýe. Ýokardan Allahdan başga ýokarda adam barmy? Şolar wada diýme onu. Hakikatlary eşitin hakikatlary. Watan habarlarda, telewiziýada eşitmersiňiz bu zatlary. Ine hakikatlar, ine hakikat. Intak beýintak uju. Görünüp duran ucu ve şundan soňam siz ya şeytana hyzmat edýänsiňiz ýa-da yaradana, hakikata, adalata hyzmat edýänsiňiz ýadyňyzdan çykartmaň. Ine bolýan zatlar, Jigi şunu ýa hakyny aýtsa näme jenaýet? Nur ağa. Onda konstitusiýada 42-nji madda näme üçin ba? Eger siz şolar gelip batjak bolsaňyz, görledi diýjek bolsaňyz. Ine tutnama. Nesip bolsa bul YouTube'da da galar, nesip bolsa bulum. Ede şu Gülcemal Giyimliň wakasy aly parlak gider, görürsünüz. Şu wakan parlaýyşyna seredin. Şu gelinejemizde azar berseňiz, men şuňy ýedin nadam, pastaýanada. Maňa azar berdiňiz, şuňa degdiňiz. Gerek bolsa, uçorum barmalam bolsa siz bilen görüşmäne taýýarmen. Pikir etmeň. Men bu real wakalaryň oňlar çokny eşitdim-de. Inni mende de sabır galmady watanaş, şuňa belli mende de. Sabır galmady. Ýöne watandaşlar, gayrat edin o. Gayrat edin. Birek ýanyna duralýyn. Şu edek alyp çykmasak, şu ýyl ýene 20 ýyl, 30 ýyl ýa şu ýatdan çykman. Onsoňam Gurban Guliýaly tetwirinden gorçak bolsak, olar bize hyzmat etmek üçin gelmedik bolsa, näme üçin biz olara baş eýmeli? Näme üçin boyun bolmaly biz olara? Näme üçin olara biz biat etmeli? Etmeliler watandaşlar. Çünkü görüp oturýarsyňyz, ina ağlap gelip bize ardyny aýdýan bolsa, şuň ardyny hiç kim dinlemendir diýmek şuň üçin. Dinlemendir şuň ardyny. Hiç kim dinleýän ardyny aýdara ýerem ýok aslada. Şuntak Nur ağa. yüzden biri şu vaka. Nur ağa.
arda ýazyp barsaň seni basar diýerler. Sen Ene. ýene bir ýazyk ardan bilen gel, seni basar diýerler. Niçin bahçalyk etrafdakylar şey diýdi? Basyp ýok eder 24 sagatyň içinde. Jigimi okolujyk bolup durar öldürmek üçin. Ya. Vay mat, şipayt. Bilýärmi kim halas edipdir? Nuraga. Azatlyk ýa-da aktivistler halas edipdir jigimi. Tegelik stoluna öldürüp gurlar diýip. Bak. Benim burlar. Privivka diýip okolujyk bolýarlar öldürmek üçin. Aktivistler, şokrado, berekeller o. Tegelik stola çıkýarlar, eýlek çıkýarlar, beýdýärler ýöne. Zulmy saklayanam ýene şula olanlar da. Men şoňa göz ýetirdim. Awa. Zalimyň ýanyna durup zulmy ýeňen ýokdur intek. Zalimyň ýanyna durup zulmy duran ýokdur hiç ýaşanam. Zalimyň garşysynda durup duranlar vardyr ýöne. Zalimyň ýanyna durup sen mundan meter zalim bolaýma diýip ýalwaryp beýdip zalimligi duran ýokdur hiç ýaşanam. Sen ardan Nuraga eşdiňizmi? Sen ardaňy prezident okan ogam, dinlän ogam, takşda arda ýatsaň seni basar diýdiler. Ana. Ardam goýdum. Näçe ardamma? Görkezmeli bolsa taýyn. Jogaplarymma? Awa, o jogaplarymma. Şimdi nämen arz etmek bolan ok, arzyň aýtma. Bolan ok arz etmek. Awa. Onu näme etmek Awa, käm? on ardadan köp ýatsaň basýarlar. Orada on ardadan köp ýatsaň basýarlar. Awa, maňa şey diýdiler. 11-nji ardadamda basýarlarsың seni mitirer diýdiler. Bay bo. Götüň demiň almaly ýeriňden alla işiň bilen mol, çaýaň bilen mol, gaty gitsen gidersiň görärsiň diýdiler. Gelnece bolmaz diýen ana Siriýany gördüňmi bolmazak ýurt dışada. Bolmaz diýdiler. Ana Putin arkasynda durýardy şoňam. Nesip bolsa bolar. Sabr edin adadyk. Nesip bolsa inşallah bolar. Hormatly watandaşlar. Bir zat var da kanun işgäri vatandaşy tehdit etdi. Yani bu näle bir dalbaýops bu kanun işgäri, o kanun işgäri, yani döwletiň wejibi berilen adamı vatandaşy tehdit edip bilýär. Saydan bir mut gayrat edin sözüm bölmeň birini yüzlenmetçek. Ýagny Varops koydurmuşun sürýänleri var. Attagaty biram Anuş. Bunu tanamayan ýokdur. Türmäge girip çıkanların köpsi tanaya. Anuş ve Attagaty diýip türmelerde özünün sözü aga ak, gara gara diýen adamlar. Siz özüňizi şolar ýal adalatly diýip alyp barýan bolsaňyz, ine eşitýäňiz bir gelnejämiň aýdan zadym gördüňizmi? Gördüňizmi ha? Ne zašto türmäge sokupdurlar? Arda ýatsaň türmäge basýas diýerler. Bolunda görkezinde bir zadyňyzy. Attagaty, Anuş. Sizler ogo sizin bu ölüme türmäň içinde aga ak gara gara diýip duran adamlar dälmi siz? Tümi bolýarmy bu ýazatlar daşynda? Türmäň içindekiler, türmäň daşyndakylardan bolýan zatlardan habaryňyz ýokmy ýa? Habaryňyz bar elbetde. Hani sizin adalatyňyz? Aga ak gara gara diýişiňizmi şu? Attagaty, Anuş. Ine bolýan zatlar. Görkezin sizem oýnuňyzy. Türmäň içinde adalaty yerine getiren bolup ýörsiňiz, ýöne daşyndaky bolýan zatlar görüň. Ine ha. Sizin ne ýaşatany oglanyňyz sizin ýanyňyzda dur. Ine türmäň içinde türmäň içinde ne merwet bolýar onu. Eger aýdyşlar dogry bolsa. Türmäň daşy içindäki ne merwet bolýar. Görkezin özüňizi. Awa, Varops koydurmuşda aga ak gara gara diýýäňiz. Ýöne näme üçindir ine aýarlawynymyz gelip aglaýa. Siz şolaryň seslerini eşitdiňiz. Näme üçin eşitdiňiz? Yok onlar diňe başka milletlerin şumaralarına munkalı iki epilip munkalı başa yerler. Yani öz milletine gelen vakti öz milletini divanı izlerler. Vastamda yiyenler bunu etiye. Vastamda yiyenler etiye. Yiyenler ezye. Bizim halkımızı. Meni takip al, men häzir nomra alşveriş etjekden bilen gitip gitme aýarlagyn. Men siz bilen hukmany suratda ya imodo ya WhatsApp'ta ya ýene bir zatda tapal ýok. Siz bilen häzir habarlaşyp men näme geçjek. Eger bir sanjak näme bolsa da maňa habar beriň.
Görel vakaly Anladım. benim illeştirme yetirip durjak vatandaşlar şu vakanyň takipçisi men şu vakany idaralap durjak. Bular gat haramdady eger bu aýallygymyzda ýe çykmasak bular aňardan sen men ýok we agdyny ýumdurmak islerler. Ve muny men ýene ýetirerim. Tanarsın. Anladım. Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň 42-nji maddasyna öz pikir itiqadyny, tanqydyny aýtma hukuk berilse-de, şular ýazatlar eden üçin türme basylýan bolsa, onu şu haramdady padşahy bilen, dikmeti bilen, şularyň ýegen smoklary bilen durşuny kökün sowurma aýyrmaly biz. Kökün sowurmaly ýurtdan. Zat koýmaly. Taýryal gidip barýalar öldürüm ýu ýeriň aşagyndan. O vlast bolonky, o velayet bolonky, hatta ýegenler velayetler paýlaşypdyrlar. Şu velayetin girjesi menki, o velayetinki senki diýip. Ýene Anusy höküm edibilýän ýok, trollise saklabiljegem ýok. Türkmenistanlar neredesiz? Sorma, Türkmenistanlar sizin namusyňyza değdiler. Türkmenistanlar sizin namusyňyzy ne geldi gelince hemme zada aýdyp berdi zat etdi. Sizin namusyňyzy uşu elden alyp barýarlar. Siz neredesiz o? Neredesiz Türkmenistanlılar? Hani bu nerede hareket? Nerede bir zat? hani delfin men göremme owa şu Zaporozhyň içinde göremme owa. Gelince her bir zat aýdyp berdi. Her bir zat. Oho, onun davasy bizim davamız bolmasy gerek o. Türkmen ýigitleri. Barmut gelnece söz bereliňle, gelnece men bilen aýallygyn bir habarlatsana. Näme bolýandy men goly hem imodon hem WhatsApp'tan siziň bilen habarlaşaýyn. Nuraga men öçürýärler, men internetten öçürýärler. Ştaýda bir ýa basarlar sen ejegi bassynlar Allahjan töhmet bilen. Taşşak gotorçy taşşaňy bassynlar Allahjan sen. Men bir Allahdan gorkýan. Men ne hak türmede ejir çekdirip durýardan başga näme basylmaly? He? Ejir çekdirip oturýar ne hak ýerde? Keşke triyek geçiren bolsak, siz ýaly aruja geçiren bolsak, ýurdy ýykyp taşlar, ýurdy pul geçiren bolsak, ne hak ýatyrlar türmede? Ne hak bilýäňizmi Nuraga men ejem Serdar ýolyny işledi. 25 ýyl Serdar ýolyny ejem ýol gitdi. Şo ýolkalar saparma Türkmenistana pirka çykanda aýallar almalyny ejem görgün şo taýda agyr işlerde işläp, jaýyna nowat geleni bir pirka tura jaýyna ejemi işten moşup durýar pirka mesatyny. Ana biziň Qur'anyka goşulmagymyň sebäbi şo bolup başlady. Ana biziň wezipeli adamlaryň danysyny alyp ýokaryp çykarmagyň sebäbi şo boldy. Yer bilen asman deňedik biz. Polny jaýsyz galdyk. Jaý berilmedi. Biziň nowatymyz diňe prokurorlar, wezip adamlar alyp başlady. Garyplary yer bolmady. Ana yerin asman diýramyzdan soň çykşa başlady. Gurban gullar han tamam boldyk. Prezidentim sen prezident seret diýip seredilmedi izdivatçy. Gaýtym sen newt gadyň eme tokoýlugyny işledi ejem. Gaýtym ejem çagyryp komissiýa edip sen näme sen kim gorkuzyp 10 adam ortasyna geçip ejem gary heleýi. Sen kim bolýan? He beýdi gurulmany sen pirka kime o sen nip ejem. Bary git işden. Sen ýurtda mesul bermeň, şükür etmeň ýerine dip ejem elinden tutup zıp goýberip kabinetden aňyryp. Şolar ýaly iş edenler soň Qur'anyka beýan etdik bar zady. Çykyş etmeli boldyk. Hemme zady. Şo sebäp boldy biziň şu ýoldan ýöremegimize sebäp şo boldy. Jaýsyzlyk boldy. Ine jaýymyzy alandan soň size muht jaý berdim prezident. Ha, siz muht jaý. Siz neme durdulyfa jaň edip neme getirtip bildiňizmi diýip ine şey edip gelinimizi alıp biziň maşgalamyzdan birini alyp oýun oýnap ine şey turmagy gelinimize de sana jaý adyňa geçirip berjek şuruksyny ýygnatdyrsaň diýip şey edip organ işgärler gelinimizi alyp oýnapdylar. Gelinimiz jigime şey habar berýärmisin. Men ýüzüne durjak. Men kimiň ýanyna barmanam bolsa barjak meni gorkudylar. Seni basart diýdiler diýip. Men şu syomkany alyp bilmenýär Nuraga. Alsam bismillahirrahmanirrahim. Şu ýaýratmaly ýere bermän otur o kanjygy ýam çagyryp kysan bolmalylar. Haram dönügi. Dönük ol, dönüklük etdi ol. Ne hak göne yerde yatmaz, garaşy oturun, wagta garaşa. Şoň üçin aglap ýazan arzalam hiç hil dinlenmedi. Diňe berilen jogap ýene arza ýazyp biýmadasyň basylarsyň bolly. Şoň bilen okudy goýdular. Şon diýen kim? Ýene Gördüňden biziň elimizden gelýän zat, gördüňden biziň oýunymyzy diýerler. Şon diýen kim? Şeýdibem döwletden milliardlar pul alyp ýaşap ýörler. Biz ýerler nähili? Şonu diýen Ondan kim? adalet talep edýäňizmi? Şu milletten he? Şonu diýen kim? Şonu ýanky ýene ýazsaň basar, ine gördüňden biz näde ýaz diýen kim? Haýt edara.
Bahtiyarlık etrafındaki cep baradı bile ağla getiren lakamı. Dine 30. mikrayonun bahtiyar etrafı töğürüğündeki adamlar dine nahak oğlanlar basıp zayala otur avroyunu. İş tapma diyalak, daşar yurdu gider yalak ettiriyor sol oğlan. Ağla ödür diyorlar onu polisiyan içinde ağla getiren cep var. Cep var. Be. Familyası nedir men doğru arzamda okay nedir bir min arasın. Doğru uca bellidir la yo hükümet işyerlerine de bellidir. Yokor vezifeleri de bellidir. Awo. Yani görýäňiz mi vatandaşlar muňa näme diýmeli? Muňa näme diýmeli? Aýdyňda şuňa näme diýmeli? Şu zatlara näme diýmeli? Arda ýazany basýarlar. Ha? Suud işgär wady, sülgünni ýelänni. Baksam öyle serdar verdim hükümet. Vezipe bellet şonu. Ödü kol çekti vatanını dinledik. Vezipe bellet şonu sülgünni. Ne hak adalatsız adamlar basan adam vezipede otuyor. Ne bilsin serdar bilen okmuşum bu zatlar. Serdar verdim hükümet. Men size yüzlenýän. Bugün men başıma gelip men öýde ağlayan bolsam size ertir bilmedim nerede ağlatacaklarını. Siz şu ýeňsäňizde gözüňiz bolup siz ejir adamlara hossar bolmasaňyz onun başka yerden gözlemek, men size diňe şeýip yüzlenýär. Rasmen arzamda aýdylan zat okulman men basýan bolsalar, onu men şuň kudaş efirde aýdýan. Eger siz ejizlere ganymur, ejizleriň adamsy bolmasaňyz, Musa peýgamber halas etýän halkym sizi pürmeden adamlaryň azat etmeseňiz, ertirsiň başyňyzy, gözüňiziň alyna çağalaňyzyň, ejeleňiziň, aýallaryň aglaýşyny görürsiň. Men aglaýşym ýa. Rasma taýak meni bugün urýan bolsa, sizi bal bilen ýalatmazlar, entek duruverin. Allah wadyr. Men şunu aýdýan. Şunu aýdýan men şu nuragy içime sygan o. Her gedek ejem janyň ejildeýsin, jigim janyň aglaýşyny görsem, men şuň önenim o günne örüp berelýän. Nece? Şu cep var diýäniň familiýasyny bilýäňizmi? O häzir aýtjak häzir. Suudyňam familiýasy bolmaly häzir aýtjak, kararyny okujak, garaşyň. Ödüm suutda hiç daha dakika dedi bilmediler. Hiç daha suut edip bilmediler. Dine yokordan can geldi. Aydın yokordaki adamların adını neydim boluyun? 2 sal milisanı getirip bana şey dedi suudun işgal. 2 sal milisanı çağırıp dur suudun içinde. Şu gelin adı ayırmasanız yığınıda 2 sal milisanı olan şey diye şu taydan bizim suudunu işgalımıza kendi şek getirme. Yürersin ha gelmeden yetersin neydi? Allah sen neydim? Böyle devlet eşiğinde dursun ben devletim silayın neydim? Sen eşiksiz geliydim. Kimin gideceğini görür. Yürüsen ay var yiyeceğinizi keyin neydi şöyle. Bana bağışlar kapatırdım için. Yiyeceğinizi keyin neydi şöyle milite 2 sana adına bilem yok 2 sana oğlan dayı oğlan. İnşallah sizin göz yaşlarını tutar gelince bular. İnşallah sizin göz yaşlarını tutar. Vatandaşlar. Misallah görüyün. Şolong ezil çekirini görüyün. Şolong ezil çekir ne hak yerde yatmaz. Bu sebeptir. Allah'ın bu sebebidir. Man orkodiyan. Men görme vakt badır menin dişimin gülecek vaktları. Menim ejenizi keyniymer vaktim gelir. Tov ettim, hapes ödüm için öttüm günahımızı. Yani şolong bana diyen sözü. Men o vaktlar canımın yanıp duran vakti canım yaram üstüne duz hep yerlerde izdivat ediyorlar. Kim devlet adam? Onun siz kimden adalet dileyen? Nur Ağa aydın da senin şunu. Kim adalete çıkmalı? O birsmen mi? Yazırsın ilanı mı? Ya. Vatandaşlar. Mutur olup kaldy. Vatandaşlar. Seredin yine şey ayal dogonmadan şey ejemidin kimde kim şunun derdini ýeňletmek isleýän bolsa öz hakyny talap etsin. Bu ayal dogonmadan däl, öz hakyny talap etsin. Haçanda siz her biriňiz öz hakyňyzy talap edeniňizde şunuň arkasyndaky ýük ýeňilleşe. Biz öz hakymyzy talap edýäs we hem şu ayal dogonmadan hakyny talap edýäs. Şonu ýatdan çykarma. Haçanda siz öz hakyňyzy talap etseňiz beýlekleriň hem hakyny talap edýäňiz. Şonuň üçin gurlaň. Her kim 2 barmak dilini ulansyň. Onu o 2 barmak dilini ulanyň, gaýrat edin. Hemme eneler şunýalak şu derejede kösenýärler. Ýurtdaşynda, ýurduň içinde her ýerde biziň enelerimiz kösenýär. Ene bolandyk üçin. Allah Teala bir ayetinde daýja sizin diye başkaları görkezeniňizi özüňiz görmän dünýeden ötmersiňiz diýär-de. Ene şu gelişler ağlan bir giden ýolarymyz, erkeklerimiz safa diyor. Her bir ýöne watandaş öýünün içinde ağlap sesini çykarman oturan iyileşlerimiz var. Aýtmakdan çekinip gorkup.
Nurağa. Sözünü bölýän bagyslan. Başymyza gelip biler vatandaşlar. Numara gelineceğin Sözünü başymyza. bölýän bagyslan. Aşgabat şäher bagtýarlyk etrawynyň polisiýa bölüminiň sülçüsi, polisiýaň kapitany Kutlumaratov Jekbar. Ana dele açıp ýokardan buyruk geldi maňa. Sizi basmasak bolanok diýen oglan gelnimede de şoň ketdirýär. Yok da Türkmenistan'a bari surat ya diye. Suut namı eğer doğrudan hem gelin bilýän bolsa hem şu geline de cinayet açmadılar. Töhmet bilen gelinimi de aldılar. Bular şey diýenken bular oyun şoleken. Tohumyň içinde ya garnaş doğanyň içinde ya dosyanın içinde upalitko oynap basýankenler bular. Alyan arlar şeyleken. Bular şoňada okunup döwlete ýol başy bolup diýse gelýänkenler bular. Şu Baltiýarlyk etraf prokuraturasynyň o ady maňa ýaman köpden bäri gelýär o. Şu taýynyň edin etdiripler. Prokuraturasy Çopanow şo ýylla basdy. Çopanow diýle 2023-nji ýylda 31-nji awgustda Çopanow gol çekdi. Hiç da derin emel gol çekdi. Ekspertden hat satyn alypdyr. O biziň gelinimiziň prezident aparatda oturan dogany we Gurbanuly Berdipow öňünden ýörýär. Şondan gorkup Çopanow basyn diýdiler. Basmaly bolýar diýip bastyrdylar. Organ işgärleri Hudaý däl olsa da. Ahal velayetinde oturan we 6-njy adelini dogan oglany gelinimiziň Bayram Gelliýew pelwan diýerler. Hemme zat edip otur. Hemme zat. Şu wagt ajyl kadr bolup geçipdir. Hemme zat et planlaşdyryp otur. Jaýymy da aljak bolup geçeminen jiýimi derman kolup öldürjek bolýarlar türmede. Ya. Ine asudalyk. Ine ýurdumyzyň asudalygy watandaşlar. Ine ýurdumyzda biz adalat talap edýäs. Men aç tuğsuz galyp bilerin. Aç tuğsuz. Ýöne men adalatsız galyp bilmerin watandaşlar. Adalatly ýaşap bilmerin hiç ýerde de. Düşünýäňiz bir zada. Şol çörekdenem wajyp adalat diýilýän zat. Şoňa düşünäýiňinde ho. İş ol bul däl birinji ýerde adalat gerek watandaşlar. Şoň üçin aýdýarlar. Adalatsız musulman padşadan adyl kafir ýaşydyr diýip. Adyl bolsun diýe, kafir bolsun, ol musulmanlygy ýa kafirligiň özüni adalatly bolsun diýe. Çünki onuň aljak kararlary, onuň etjek işleri milyonlara täsir edýär. Ene bolýan baklar. Ne dip bolsa men şu wakany ýygyny ýydyryljak, görel wakaly size diýýärlermi degen oklarmy? Men ýene ursapar, meni ýene ursapar hakly çykarýarlar, ýene ursapar meni suud edýärler. Ve gelip yurdumuz Gülýaly asuda masuda ertekkileňizi gidin de wara ol eşeň götüne urrun berin. Düşündiňizmi? Men efirme gelip asuda diýip gurrun edýänler. Eşeň götüni açyň da şoňa urrun berin. Belki şol diňler sizi. Düşdüňizmi? Nurağa Gülýaly. Nurağa Gülýaly. Sözüňizi bölýän Gülýaly ýurt. Gülýaly ne hak adam türmäge bas berip bellenmek. Serdar Berdipow kolundan çektirip ýokary derejelere oňaly Gülýaly zat hiç ýerde ýok. Onu hem diýeňiz beýle. Gülýaly ýurdumyz. Töhmet bilen adamlary ýok etmek, kolup öldürmek Gülýaly. Tejwişde. Bunyal Gülýaly ýurt hiç ýerde ýok. Edeniň edýäňe arkaňa bäşik çalýarlar. Emma sen talap edeniň üçin, kronikada çyksa edeniň üçin, Gurbanuly peýgamberi deňeniň üçin sen türmede öl çykarýarlar. Ya. Gülýaly Gülýaly 180'nin köçede maşin solnuş gedip oynasaň, gyýzamyz ýoldan çykaryp gyýzygyny aldyryp gün tüçürge gowral çağa düşürseň, ad düşýär ýurtmyň ýaly ýurt barmy? Ýokmy ýaly hiç ýerde ýok. Silim çekip oturýarlar köçede gyýzamyz. Nasatyşyp oturýarlar gyýzamyz. Gülýaly näme şüphe diýäňiz? Ya. Ine gelen derejemiz. Ine Ne bir zat diýip biljekmi? Maňa bir 5 minut wagt berin. Geleniňiz üçin sag bolun. Geleniňe bagşlan men sizi tamam. Men sizi gorap bilmedim. Men sizi gorap bilmedim ve Türkmen erkekleri slabak kaldı. Slabak boldular. Biz erkekler olup sizi Azdavay, bir min turaýyň, azdavay, bir min turun. Erkekler diýen, erkeklere bilasty ýok. Sen ýekejek edek, bilýärmi näle basylýan, azdavay. Sen şat ýurtda da, men ýurdun içinde. Merdan adam, Statsiýaçylar 3 ýyl üstünden. Erkeklere bilasty ýok, erkekler bolly. Aýallar jelipçilik edýär, bir ýerde urýaňa, polisiýa basýar erini.
Gelip çıktı tutuyordum. Şomkasamma. O zatlar men futbol otur. Ha gördüm bar zatları. Vezipeli adam bilen geziye. Yürüyte Göktepe bir bilen ayda oturacak men on nemen için efirde. Geziye tutup kuruya namus ar. Bar ayda yine şuna değişli adamlar geziye men ayalımın şuna ale demin günüm durmuşum ular. 3 yıl bastılar. Can gelince bir zat deyip bilecek mi? Can gelince bir zat ayden onu bir sözümü bitireyim de hayır sizden de biz sizi gorap bilmedik de biz namusumuzu gorap bilmedik Bizi Allah korusun. Bizi Allah korusun. Allah canını verdi. Allah cehennemi iyi verecek. Allah. Biz bu pidara hükümetin enesini emdirdi bilmedik de biz neyle güne düştük erkekler özüne erkek diye de namusunu bile gorap bilmen erkekler durumuna düştük de o şey ya men imonla özüm için de başlama sorayan da biz sizi gorap bilmedik hakkınızı helal edin de eğer helal etiyorsanız edin etmeseniz hem Gorar. Diyecek olur yonu gorar. Sen fikir etme biz koymayız bu zatları. Seret. 13 yıl son yıkıldı. Nur ağa. 2011'de ayağa kalktı. 2024'te yıkıldı. Namussuz erkeklerimiz var namussuz erkeklerimiz var. Seret o derece bir ayal maşkalamız o derece acılar yaşamış. Nereden? Nur ağa her sefer amisiya düşürdü qarasyan. Qarnaş doğulumuz amisiyada tanış gördü. Vezipede oturulumuzdan badı bizim. Şey diyemişsin, yukarıdan buyruk geliyor, delelerini ayırıyorlar, yitiriyorlar diye. Serdar verdi Muhammed. Neme seyrediyorsun he? Kur'an'ın and ettin. Bizi ağlatmak için mi? He? Nerede sen? Neme güymeniyorsun? Dinle halkını. Halkın bilen prezidentin. He? Men ağlap durun öydü. İşsiz güçsüz. Ardalar dinlenen o. Neme seyrediyorsun? Yönü gelin kahvede kol çekiyorsun mi? Neme bir ömür oturur niyen mi? Gülür nöydüyen mi? Milletin ağlap dur. Men ağlayan işni. Millet beğensin toy tutsun. Türmölüğü var. Men prezident oldum. Maske giyip türmölüğü içinde otururdum. Türmöde neyem olayandığını bilecek olurdum. İyilerlardım. Tuturdum elim bilen. Neyem işleyen? Neyem işleyen sen? Seni belli diye pasportum. Allah dedim. Menle içimden doğam okudum. Vepadar adam olsun diye. Ne için salatoy amis edip bile ne için yıl adam men kendi bollu bir yıl yarım 2 yıl değil. Ne için milletin oturanlarda evde çıkıp sebebi ne mi? Emma kaltalap girayı geçiren adamı tutubilen oğa. Zid edip yasap veriyorlar yurdum içinde. Şumi peygamber oldun seni Allah belledi. Allah getirdi seni edip dur Allah Teala seni. Ne için arzalamız o kan ok hiç hile. Ne için öysüzden bir kösönlük. Indi türmede edip çekmeli mi? Neyme sebep? Günahımız neyme bizim? Prezident cevap ver günahımız neyme bizim? Erçirgelerle gücüklerin bir topar basmak için bararlar o komeklere bir plan urnap yok edin şunni. Edin yok et. Yazgıdım olsa yok bolayırın. Günlü ölümden bir gün ölüyün dinayin olsa. Öz içiniz neyel koruyanız? Öz içiniz doğulluğunuz neyel koruyanız? Ne için ben öz içimi çıkayım korap bilmedim? Sebep ne mi? Kronika katlaşanımız için mi? Kronika zaten hakikati adalet sorap çıkış edenimiz için mi? Şun için mi? Ne için cevap verip bilen ok? Sen cep barın. Otur polisiyada koru aslında. Onu koruyalar yani falan oklarım. Sebep ne mi? Dönüklük yurdu dönüklük edip otur. Bir kanunçuluk edip otur. Adaletsiz pozu otur. Halkına hak turmaya vurup yedip evvelenen için mi? Serdar Berdimuhamedov milyonlarca adamın umidini öldürdü da. Puç etti, puç. Neçe milyon adam sana ananda o haramda da. Atmaz ka. Ol seni ekranda oturtma için, kürsüde oturtma için adamlar sana ses vermedi, haramdan olan. Hayranı alayım alay bolyan da aklara. Yo bilye digemlayşın sinyal etçeğini olan yönü millet ne anandı da ol. Millet anandı da haramda da onu ol şol nemesinde ala inaugurasyasında o televizyonun yüzüne seyredip yok oradan oka otuyor da programmasını yok oradan oka otuyor. Öyle yattan bilen okşonu. Ben bilen takip ediyorlar.
Nomra alışveriş edeli. Men siz bilen bir yüzüydüm janlaşayın. Ertir, şuun ertir tapa diyor. Ha Nuraga bular gelerler ertir. Situasyon Ene ertir saat takminan 8'de gelerler kapıyım kakıp. Bolya gençler kaldı, Dağını zannet. sorak gelerler. Dağını verdi. Ene ertir banditler gelir. Banditler. Yurt dönüğü. Yurt dönüğü hakikat aydiyanlar. Talep ediyenler. Yurt dönüğü gelir ertirle. Görürsünüz yurt dönüklerini. Yok. Ne banditler gelir ertir. Bana can edin Bir şunu. vezipe bellenmeyen adam tapıllı deyip. Bana can edin, kameralı can edin o adam. Şey gelip seni hiç şeyle uzimleniyorsunuz. Alt gidecek olsalar kapıyı açman. Şu adam bana kameralı can edin. Ben sizi şu canım zapis edip duracak. Görül vakali şu anardaki organizatörleri ne gözden atparyalar. Geleyen adamlar. Görül vakali. Sizin kanun esasında sizi çağırmaklık bir mesele de yok. Şu atemmede ayttınız. Düşünce ve akılla yetik. Gidecekler yankı cep var değil yani. Tapacaklar. Bolon delan açacaklar. Terden dörecekler. Nerede kemçilik kahvaltıda çaresini görecekler. Senlik hiç mesele de yok. Sen Türk Masanın 42. maddesi esasında nemana ayttın fikrini. Moda hakkın var. Arda yazsan basart diyme olun hakkı yok. Men istedim 70 yaş gerek gelce o vardı hani. Kanaatlanırın diyen men. Bolmanam sizin adaletiniz adalet yerine olsa, yokor kadiyetin yokor kadiyet yerine olsa adam 10 gedek arda yazacak mı? Bir gedek de çözülüyor o mesele. Sizin şu meseleleriniz yerine bolmansa 10 gedek arda yazıyor adam değil yanlar. Şu 10 gedek yazıyorsunuz da sizin doğru aydiyanınız su dediye. 10 gedek yazan ardanız için benim tenyalaktım Türkmenistan'da, benim İçeri İşler Ministerliğine, Velayet Polisiya, Baş Prokuratura, İçeri İşlerin üstünden arda yazdım. Ne için men dedim kanun esasında hukum pozulya. Siz bir zat gadağın edeceğiniz. Onun esasını sorayan esas görkezden yok dedim. Velayet Polisiya yazdım. İçeri İşlerine yazdım. Adalete yazdım. Baş Prokuratura yazdım. Hiçbirine çare görmediler. Ben sizi ben 10 yedek sizin arda yazmanızı anlayan çünkü benim yazdım şonçarak. Haklı olun son yazdığınız. Benim haklı olun son yazdım çünkü şonçani. Karanlıklar. Ayır netip olsa eğer adaleti seyredip bilmeyen olsalar. Halk bolup ayırar. Giycirak olur 3 ay 5 ay. Yönü ayırar. Seyretmen geçsinler. Seyretmen geçsinler. Başacak seyretsinler. Gelince siz video çek koyun. Haçanda ertir biz size can edenmizde siz telefon açmasanız onda sizi okuyabiliriz. Onda siz Ene siz vara Nuraga men aydayın. Ene Serdar Berdimuhammed Kazi'ni adaletsiz adam nira belledi. Sülgün Cemal Tülökvani hadir bir minut. Sülgün Beyler biz adam değiliz. Tülökvani köpektar etrafının vezife nemesine suuduna bellenni. Gittin mi? Alo isteyiniz mi? Allah çınımızı bilen görüşmeyi vatandaşlar korona. Mena vicdanım. Serdar Berdimuhamedov lişni Serdar Berdimuhamedov lişni etim şeydi kronikada çıkan adalet soran adamı adaletsiz suud işgarini Yankı Tülök ve Sülgün Cemali köpekdağ etrafının ulu kaziyetin vezifesine belledi. Onun arzımızı biz kime aitmalı? Naydın Nuraga. Biz arzımızı haydi prezidente ağlap yazmalı. Ya adaletsiz türme vatan ayali kaytan vezifesini beygeltti doğru değil mi? Beygeltti Serdar Berdimuhamedov. Biz halk meclisinin nemesi Kurban yazan arzam ne edipdirler? Şeydi kızıl strelka koyupdirler da munyalıp idare yok dip yazıptırlar aşağını. Uy. Halk maslahatının başlığına yani Kurban ulu. Ene men elimde Barzat men elimde ine hatlarım men elimde. Bana uğradın bana Nuran'la telegram'a uğradayın gayret edin de. Nuran'la telegram hasabım var. Şuna uğradın. Esselamu aleyküm hanımlar ve cenaplar. Dinleyici kulak sesi ayday. O. Bana yok man. Ayday. Nuraga biliyorsunuz men canım neme yan ya.
Nuraga isteýäňizmi? Men canım näme ýany? Keşke haltalap ýurda geraýyn içiren bolsak, he? Dönüp bolsak, keşke aruza içiren bolsak, he? Keşke gyzorlap maşina awar edip adamlar öldürýän bolsak. Bala muçuluk edip ýurda ziýan edýän bolsak. Keşke. Kesemem çıkaracak Onda men geldi. ejerim çekjek. Onda men sözüm ýok. Garyplyga gerdenimize münni. Yetimlik biziň janymyzy ýiti. Adaletli halal işledik şu ömrümüzde. Ecem sağırını bollu, gemaroy bollu, ağır yol kolar, o serdar yolun, ovadan yol kolar, ecem canın, öken yol kolar, şol. Nevit kaldı, taparmına Türkmen maş pakir, cay cennet olsun. Ayal maşgalalımız, irkik yal işlep bilen olsa, sroşla iş alıp, cayın ovatını koyup, beşilen cay verin neydi. Ölüp gitti, ecem oçur yetenle niyaz, ölüp gitti. Ondan sonra devam etti, ay buğun molar, erte molar, 25 yıl işledi ecem soyurdu. 25 yılda en sonunda, Horonka'da çıkış eden uçuyup, ecem işten mosadıl palit koyunadılar ecem üstüne. Ana men näçe gurlemel boldum. Indi men şol arda ýazyp aglap arda ýazyp ýokary derejelere uğradýanmy? Çykdy edip. Ardam men gyzylçylyk goýup ýygyna gelýär. Sebäp näme? Ya görýän vatandaşlar TR'den bolanda 25 ýyl bir idarada işleýär. Şoňa da ayal maşgala bolup erkegiň ýerine durup işleýänligi üçin şoňa bir jaý beriň diýip Türkmen waşyň berkiden bir prikaz var eken şoň ejet barada bulum şonu aljak bolup 25 ýyl geçenden soň hakykatdan bir ýerde 25 ýyl işleseň jaý berilýär vatandaşlar. Şo jaý aljak bolup arda var ýa garaşya agyr soň bolman soň Kronika Türkmenistan diýip bir kanal var. Daşar ýurtdaky garaşsyz bir habar berişler istesine yüzlenýär şolar ýaly biz jaý alyp bilemzok diýip muň üçin basýarlar. Ne Serdar Berdimuhammedowyň Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň getiren altyn asry. Ine görşüňiz ýaly altyn çağynda ýaşap gör. Ardyňy aýtsaň türmäge diýen. Ine şunýaly ýurtda ýaşamalymy bizinni. He? Şunýaly ýurtda ýaşamalymy. Fufloyflar, Zaýaýevler, Küntüden Bolanowlar, hani nerdensiz? Hani söz azatlığı vardı. Hani Türkmenistan'da hem Nuraga isteýäňizmi? Ejemjigimi çıkarsınlar oturmadan. Biz erwet iş edemizok. Ýurtda edemizok erwet iş. Edemizok. Bizi bilýärler. Köpetdäki etrap polisiýasy danymyzy bilýär. Hemmesi uçaska boýlap barda agladylar, eşitip içinde adaletli olanlarymyz var, ýokdy baýma, biziň başymyza bad diýip. Suwdyň işgärler aglap çykdy talip oglanlar. Ya. Ejin daxalat edip bilmedik adama 4 ýyl 3 ýyl berdiler diýip. Polisiýa işgärler kelleler aşak salyp durlar. Men özatlara şaýat boldum. Men daşynda sakladylar men suw berip. Salmadylar. Soňam arda ýazamda sen suwda gatnaşmarsyň diýip. Ol aňyrda suwdyň işgärlerine ýokary adalata ýazamda men kabul etmediler ardamy. Ine şolar ýaly oýun oýnadylar. Men iste Allahdan orkan eke zat diýje şu efirde. Estinler. Gurbanoğlu Berdimuhammed, Serdar Berdimuhammed. Men başyma gelen sizde ikisi bolup geler. Garaşy berin. Sebäbi ýurtda halkyň horlap bilýän aşagyndaky adamlar adalatsızlar. Diýmek seni ýok etmek üçin oýun urnaýanlar. Ýadyňda bolsun. Halkyňa äs bermedikler. Sapar Murat ataýdardy. Näme o adamlar basyp görseňiz? Näme bir zat dakylady çek bolýaňyzmy? Başga adam millete, ýurtlara. Näme biziň iş oňar ýasyýaňyzmy diýip gygyrardy. Sen o sözlerňem ýok. Diňe basyp bezi päwelen oturlar. Çıkarsınlar. Men ecem jamen jigim halat etsinler. Ne durmadan halat etsinler. Gündem bize garaşyan. Gündogdy. Allah can yitirim bol. Türmede nesip etmesin seni. Kapların ağzına versinler seni. Gündogdy. Eden işin üçin. Dilek edýän. Sen bu zatlaryň bar zadyny bilýän. Diňe çenni ýazdım. Arzamy yitirdiler. Diňe arza etýär. Diýmek Berdimuhammedowlar siziň ýoguda ýanmak üçin edilen oýunlar habaryňyz bolsun şulky daýdýar. Biz men ýaly köpaglayan adamlar bar. Seret milletine, seret. Milletine seret. Bar öwlälere aýlan. Emmek jaý gurýar, jaý dilek edip gelýär öwläden. Biz hem şonuň birdik. Ahyr çydamadyk. Diňe Kronika boldy biziň ýolumyz. Ana şoň üçin takminat 2 ýyldan soň biz şeýdip awasan türmäge uratdylar. Maňa da agdyň açyk gürleseň türmedir sen kim edibiljek sen arzany Gurbanoğlu işlene oltan soýnaýar diýip özleri ýöri taýtdylar. Arzam kabul edin diýip baramdy.
Ya, ol tantoy ne ya, ol ardan bilen iş yok diýdiler. Gülsenem Taganova şu wagt Günnaglayan Nurağı. Gülsenem Taganova şu wagt Agdalyan türmede oturan öz ardyny talap edip birden edaralara ýutupja ahir soň nire ardyny aýtjak bilmän Kronika Türkmenistan habar beriş serişdesine 100 ton şunun basýarlar watandaşlar. Inha onuň gyýdy şuýda öz agdy bilen ýurdun içinden aýdyp otýur. Adyňy näme diýsiň adyňyza maýdaýyn goý watandaşlarymyz bilsin. Ser onu siz bilýärler o hökümet işgärleri ýa. Arzu men adım. Arzu men adım. Jeppar utanayandır beni. Jeppar diýlen adam gaty utanayandır beni. Ejem jany bassyň. Näme gada galdың? Jyým jany bassyň diýdim. Kaçdy menden. Salman şol nipdir. Gurlaşmana goýberin men gurlaşak şol egre tur dogrulaşak şol polisiýaň işgärleri kim ýokardan jaň etdiripdir şonu biljek. Diýmek ýokarda oturan bir awwa şu aw kim biljek diýdim meni salmadylar. Ýöre bolştaýdan nip. Polisiýaň kapitany Maksat Jepparov şeýlerämi şol? Maksat Jepparov. Maksat yok, Maksat Jepparov del ol. Yok, Nurağı, kapitan Maksat Jepparov del. Ädir aýdyn. Gulmuradov bir minut. Ardalar dewam et. Yok, şu basan Gulmuradov häzir bir jamin. Yo, Maksat Jepparov men oglanjygym. Oglanjygym masalar. Oğlancıyla matlılar. Ne hak otur, aktivistler ya, notur aktivistler tizden çıkyalar olur. 8 aylar galli. Aktivistler gora otur, anırda türmede cigimi. Murat Düşömüf var, şon ya, notur. Ya. Allah can. Türmen içindeki bolyan Muradov Jeppar. Gutlu Muradov. Täzen aýdym, Gutlu Muradov Jeppar diýdi. Gutlu Muradov Jeppar, Aşgabat şäheriniň Bagçarlyk etrap polisiýa bölüminiň sülçüsi, polisiýa kapitany. Gutlu Muradov Jeppar. Özüm mara. Nurağı, başynlar oýnady. Ýokardan jaň elýär diýip ýokarky işgärler bilen işleýärken. Men habarym ýok, men opiskadan şuny ellim neydi. Deýler barlaýar neydi. Soňam hiç gelek atwet bolmady. Nämetdi belli der, onam gysdyrdymy? Ya işinden aýyrt. Ya, ina. Özüm bilýärmi näme diýdi? Şu syomka edenimi diýdi. Hiç kime aýtmaň diýdi. Syomka näme üçin aýtmalalym? Geliniňize eden syomkam. Ay men özüme şaýatlyk üçin etdim. Ertek gün men üstümden düşülse, gelin gelip şeýle diýdi, diýer ýalyk diýdi. Haydap ejeme de gol çektirdi. Bolşuňa da gol çek, muňa da gol çek. Etdim diýip gol çektirdi ejeme. Okutturmany da bermedi. Ya, ina. Öýlem Türkmenistan'ın konstitusiýasynda var şu zatlar. Konstitusiýasynda var repressiv baskı, korkuy, basış esasında alınan nemeler yuridik gücü yoktur diýip konstitusiýada da bar. Baş kanunyň pozatýarlar bular. Görýäňiz watandaşlar. Ina öýle ina adalatsızlıklar. Ondan men görüşmäýinde kim görüşdün? He? Şu zatlar bakan biz görüşmäýinde kim görüşdün adamlar? Şuň ardy welnejaň başyna geldi. Gülsenem gelnejaň tagan var. Onu bastılar. Maksat Jepparov diýjim diye onu bastılar diye. Bular bas näme sizin başyňyza gelmedi diýýäňiz adamlar. Adalat ýerine gelýän bolsa, baý bolsa görkezsinler de adalaty. Bu ertirkün uçaskawy berip bu elnejaň gorkunmaňda. Ya da bu elnejide günah barmy? 42-nji madda näme görkezme esbap bol? 42-nji madda Türkmenistanyň baş konstitusiýasynda bolan 42-nji madda nir dolanmaly? Şuýda dolanmajak bolsa. Näme şu elnejaň şu wagt kanun podýa? Aýdyn. Niresi podýa şuň? Öz hakyny aýdýa, öz arzyny aýdýa illeşdenmede. Şuň nämeti ýalňyş. Onu etmejek bolsak, onda näme üçin biz oňa ýurt diýäs? Onda näme üçin prokuror wa, polisiýa wa, onda näme üçin tülçü wa, kady wa, ministrler näme üçin ba onda? Her kim eden edip goýuny goýup berjek bolsalar. Ine bolýan zatlar. Nurağı.
Men bahçalyk etrap çopanlyk ýana girjek bolsam menden arzan näde balalar diýsene daşarky stolly organyň özlerini bilip dur adalatyň ýokdugyny. Sto näme men salaň ýok diýmä içinde adam köp diýdi. O şo wagtlaram goňşy bilen uruşup çagadyny urup durşy. Onuň girdi bol menem ondan maglumat aldım. Sen diýdim ýok adam ýok diýdi. Men şolar ýalyk bahçalyk etrabyna salman arzam aldylar. Şeýdip arzadan soň bardym ol şeýle diýdiler maňa. Ayjygym sen aýallygonyň mara prezident Gurbangulyň goraýan eken, gorokçy eken diýdi. Ente oňamadyny bilerim jygymdy. Gurbanguly Berdimuhammedow adalet adam sizi gorap ber. Gorkyňyz bolsun. Sizin güýjüňizden peýdalanyp adamlary türbeden çykaryp dur. Gorkyň bolsun. Öňünden ýöreýä, awtomatyny oturýarmyşyn. Ana prokuror şey diýdi. Janjygym bizi ýitirmejek bolsan goýaýynny. Kaçan şulat adırlarını son talep et ardan dediler. Çopanı kat öldü çoğurunları. Kömekçisem gelip menden ayalmaşala adını aytmadık bollu bibi deydi ağlaptır bibimden. Men daşından ardam kabul edmem yitirdiler ardamı. Görýän watandaşlar, siz o ganhorlara gulluk edýäňiz, o ganhorlaryň gara nefsine gulluk edýäňiz siz dymmak bilen. Her kim şunyalyk bir öz hakyny talap etmeli. Her kim ýurtda adalet diýen zat ýok. Biziň başymyzda ganhorlar otup, ganhor. Bir jaý üçin bolýan zatlara seredäri. Bir jaý üçin kim nan tapmaz iýmäge, kim yer tapmaz goýmaga diýilen döwür geldi-de. Mawtumul atamyzyň. Kim tirme sağlyk tapmaz giýmäne. O üç komnatly jaýym. O da köne jay. O jaýym kimin jaýy Nuragy. Sapar Murat ata pakşyny etjek bolan kamçetin iň uly ýewre adamsyň jaýy. Şonallyk. Suwdyň üstü bilen. Gaçyp gidýär, gaçyrýarlar muny. 2000-nji ýylda noýabrda gaçýar. Pakşyny başa baran ok gaçýar. Milli howpsuzlygyň iň nemesi, gene oturan nemesiniň sebäbi dokumentler çykdy öýde. Ýewre adam eken. Şoň jaýy. Bu da näde diýsene, şo gaçan ýerinden Moskwadan goňşusy var 2-nji etajda. Ýa-da diýär, kimler aldy men jaýyma, kimler ýerdi diýip. Olaram bir ýetim ele giripdir. O garyp kara, he, ýoksa ama şo taýda ölsün çykarar ýalyk etdirdim zakazny diýipdirler. Eger şo taýda bir derejeli adam giren bolsa şo jaýy, maslygyny çykardyrdım diýipdir. Ana şoň jaýyny aldyk. Sebäbi şeýle bir orderler çykdy, organ eşikler çykdy. Emme zady çykdy telefona, rakçatyna çeni çykdy, goýup gaçyp gidipdir. O şondan soň açylmadyk jaý. Döwüp girdiler oň nemesini. Waratasam nähilekdi gapysam, awtomatiski ýapylýa-da açylman galýa. Ene şeýdip ine begencimizi ejemjany nesibem etdirmediler, jygymjany nesibem, jygym häkimlikde işleýärdi. 3-nji dom probleminde başlygy 6-njy adel oturan dogany var. Jygym üstünden düşüp ýygnatdyrjak bolup, sen üçin danal bilen zok. Sen ýokary habar berýän eken, işleýän ekeniň organlara. Sen üçin danal bilen zok. Sen ýerliň boldyňa kamçetler şutaýdan aýrylanok. Dip şeýdip jygyma azar berip, plan gurnap, ene bu zatlarymma. Nuragy ken biziň başymyzdan düşen zatlar. Gaty ken. Ýöne çydap bolanok. Men şu wagt Berdimuhammedow ýüzüme oturup görsem, barmak basyp görkezjek. Çörek berýän güjükleň mara taýynlap durlardan kelläň damagyny çalmany diýjek. Göni sebäp prezident aparatyň işgär şol işleri etdir bilýän bolsa, diýmek dönük kim bolýar ýurda? Aýdyňany dönük kim bolýar? Men bolýarmyş o dönük. Men bilýän bir prezidentin bärsindäkilerim köpsi şoňa oýun oýnap oturanlar. Bilýäs ony. Ýöne öz bähwitlerine öňüsürüp özleriniň maksatlaryna ýetip oturýarlar. Bir giden adamlar basyp ýerine adamlary çalyşyp, täze adamlar getirip, "Ene sen aýdy oturýarsyň ha?" Ejemjan bastıran adam gaýtam Serdar Berdimuhammedowyň watanyna çykdy, wezipesini ulutdylar diýen. Ene. Ada tutully ağladım şonda da Nuraga. Şu adam ağlayan. Ağlayan. Allah ağlatmasın. Ölmesinler jigim bilen ejem. Öldürmesinler durmadı. İran nakal ellerini çapasım gelýär. Şonuň dogry aýdýar. Azyk goýasym gelýär. Wagt häzir prezident bolup şu karar çykarsa men begenjek jynım. Baý düzeler şonu. Hiç kim eden bilmez.
Çıdamok Nurağa, eçem sahırını yaran yok, bunuma ertiri yok, devlete hizmet edip gezdi. Ama adaletsiz adamlar yok edip, belliye serdar verdim, koymadım. Men göz yaşım yerde kalmadı entek, bu ledenin çekirdin entek, sen belli adaletsiz adam, sen kanın içer entek, duruver. Bize mağarat. Çıdamok, gününe 3 olsa da yatamok, 4 olsa da yatamok. O olmana kadın pulunu verdik geliyorlar. Süvedini töledik geliyorlar. Sen işlemen, sen nenensi. Yağdayın kovmu diyen oklar. Nerede valmal pulluydım? Celepçilik etmeli mi dedim? Avrin satmalı mı dedim gelenlere? İşlemeli, nerede işlemeliydim? Baran yerinde doğduğun olmasa, kırpığın olmasa, götün ağzını vermesen alan oklar, sen nerede girdin işe dedim. Sesin çıkarmaya, oğlun oturandır bir yerde dedim, saranlar alosu bilen dedim. Yine. Sivedin öçürürsü ya, öçüren dedim. Bol öçür koyda men oğanyalık etti dedim. Ardın açsan yine. Nur ağı. 25 yıllık o hükümeti işleye. Halkımız katvidir. Halkımız adaletsiz. Kakoy narod, takoy prezident deyiptirler orsular. Narod olmasa ne için ben Arzan Bey diyorlar Kimmişsin o prezident aparatta oturan? Yok etmeli onu, üsüp, organlar olup. Ya. Korkalar mısın? Ya. Ya kimin akal velayetinde pelvan, bayram gelliği, isterdar verdim Hammedu. Pelvan bayram gelliği çörek var otursun, iyidir otursun. Ya olmasa cebbarın, ne hak oğlanlarını, öğlenmeli oğlanlar basıp yatırlar. Ne kazanıyorlar yurtta, ne ben korkacak bolyanız siz. Allah tavsir yani, Allah sine ediyor beni. Allah edene şükür, Allah sine ediyor. Hak Allah sine ediyor, benimle düzelirdik karışya. Ya buların. Men vara, Nur ağa, men yurdum veyran olsun diyecek gel. Yönüm menin başkalan veyranı, töhmet atan adamlar, Allah can, ölümdenem ervet bela gelsin başlarına. Yurt tapmasınlar kaçmağına. Yurt tapmasınlar kaçmağına. Men şöndele ediyen. Himme istoriyamız biliyorlar. Bizim nerede cayalanmadı. Ecemin nerede işleyenliği, cigimin nerede kulluk edip işleyenliği. Himme zaten biliyor hükmet. Ondan bastılar. İzinden gidip bilemok Nur ağa. İzinden baramok eyan bir yarım yıl. Ecem canım, cihim canım. Pulum yok, İslam yok. Yetim çağıtlayan, kaytim şey diyen organlar. Ay onda sen barmalyarın uşt diye. Uşt diyeler şeydi, sıyırıp. Onda sen barmalyarın uşt diyeler. İzdivatçı diyeler. Hayır, vermeli vatandaşlar. Bollu adalet yok. Biz içinde bana adalet gerek. Bana musulmanım gerek gel. Bana dininem gıdıklandıran ok. Senin kevak edip namavi okanım gıdıklandıran ok. Bana adalet gerek. Halkın gözünü musulman sıranı olup senin zalimliğin ine vatandaşlarımız gelip ayıp berktur. Şu bolyan dağıtlar vatandaşlar. Böyle ki kanunu devletlerde eşitilse hükümet bara işin taşlıya. Teada sayla o idiliya vatandaşlar. Kanunu devletlerde şu dağıtlar. Şu dağıtların üstü açılan o. Açılsa da inha basış ediyorlar gelip. Ben siz bilen telefon numarı alışacak. Şu efi yaptığım trazo Alsın Nur ağa. Alsın ben ecem bilen cigim çıkmasa durmayan. Görev Yok bakalım. olmana kaza bellen mollu, kol çeken mollu. Vah serdar verdim kammedim, sizin üstünüzden izdivatçı diyorlar. Siz halka yaman orkadıp dururlar. Siz geliniz her kim beğenni, adalet bulur dedi. Bolonyalığı ettirdin. Gülüyorlar üstünüzden. Suud ediyorlar. Gördün değil mi kısal pihbaklar deyip. Suudun işgar yürütü şey dedi. Bar atasını, ölen atasını estirip bil adam olsan neydi? Mağaşa sen billen, veripede, köpetler etrafında sen sülüğün tulokluğu diyenin. Şey dedi, bar ölen atasını estir dedi. İksal paliçan işgarım durdu sonra. Ya. Ay bolya da, yüreğim yani yürekler yansın. Gatıralım o bulur o görüyen mi? Arkada şokrat deyip arkasından egen gururun görüyen değil mi vatandaşlar? Özlerim
ulu postları ve şeyler arkada çok rahatlı. Ava. Yani Nur ağa, sizden ulu haýsdym. Tupatulyna men jigim suratyny berin çykarsynlar. Tupatulyn bilen o Sultan Atilla'dan gaty gördüm. Gaty gördüm. Laureatyň eýesi Sultan Atilla'nın Azatlyk radiosyny jurnalist dälip hasap etdiler. Bugaýpyň ogly. Emma jigim arşa gallyrdy. Şondan soň hani çykaryp bilsinler surat. Çykaryp bilmäjik geçer, işine alyp berilmedi. Emma kime o bismene inanyp men jigim terk etdi. Can etti etim. Jar Sultan bir şey dip oyunu urradylar, kömek etdi. Günüň göräýdik goýber telefonu basyp goýberdi. Sultan Atilla. Kaç men şu Sultan Atilla'dan men nägile boldum, ýaman ýüregim ağrıdy. Şeyler öýtmedim. On kome uğurluk değil, ne için? Tupatulina Nur ağacan, Tupatulin men jigim tanaya. Jigimi nemedin, gayrat edin. Habar bolsun, Sultanys nämen berip nämen eden habar bolsun. Agyr şömkeler, agyr. Ol biz vatan dönüklüğü içileden zok. Jigim nedi? Ejem şey dip horlanyş üçin siz we dipelen eden işini men dakada etme teretdi etdi onu. Ya. Çinem molly, suutnamamız çyn çykdy. Çyn çykdy suutnamamız. Hemme zadymyz çyn çykdy. Hemme suut eden zatlarymyz dogry çykdy. Tupatulynyň nomer bar menne. Can edin Nur ağa, çıkarın, şot et çıkış edenler, türmäge edenlerini aydın, hemme zat, gaýra Allah size kömegidir. Inha görgüne Allah siz goruýsyny. Size kömek eder, sebäp nähak, men mara yalandan çıkış edýän adam däldir, nähak. Aýdy otyrna, haltalap geraýyn geçirýän bolsak, ýurdu talaýan bolsak, onu başa gurrun, onu eziýetimizi erwetlikden çekjek. Boyun alıp çekecek. Emma nähak jaý üçin bolan waka. Nämemişin kronikada jaý talep edenimiz üçin. Ana bolan waka şol. Ya. Şu habarım tapallı Abdullah. Nirde şol haçan çykdy şu habar? Sizin şo çıkış eden habaryňyz. Şonum tapalyňla. 2021-nji ýyl bolmaly, 2020 bolmaly, 2019 bolmaly. Şol aralykda ejem 3 gezek 3 ýyl izine çykyş etdi. Ardalarynam görkezdi. Ine berdi Muhammed Serdar, Qurban ulu berdi Muhammed. Men siz ardam näme üçin eşitdirip bilemok. Ine ellarda ine de jogaby dip ýere urdy bolýar. Sen kim bolýan biziň peýgamberimize degmäni, peýgamberimize şek getirmäni, de peýgambere bir şek getirem bu haňyrda. İzdivaç et gülýärler üstünden. Peýgamberdik gülýärler. So estağfurullah. Onun peygamberi gılana da ettirler mi onu? O peygamberimize diýe. Onu izdivaççalyk üçin diýerler. Nebit gadyň işgärleri. Ana Amanov var, aman otyr şu adam. Amanovmy şol, ana täzen ýene getirdiler onu. So estağfurullah. Bir kol tutup diýerler diýe. Peygamberi ýalat bar ýa-da onuň özüni. Bir kol tutup diýerler. O bir kol tutýarlar üstünden. Kurban ulu peygamberi ýalak özüni alyp baran soň awrga organ işlerlerin peygamberimize dil getirer. Kimsen diýär? Peygamber diýär. O peygamberimiz diýerler. Ya gülkünç çağdaya düştük deydi. Şu derece özünün gollayan organ işyerlerinin üstünden gülýär ýöne habary ýok zatlardan. Ene gülkünçde ne? Ene adalatdan uzaklaşsan ne hel bolýar? Ene. Awa. Ahsada Kurban ulan hiç kim gorpanok. Nur ağacan men sizden hiç kim gorpanok. Nur ağacan men sizden mara adalet talap edýän. Dogry siz ädir güjükler geler daňatandan. Buny elmese de ertirelerler güjükler. Awa Nur diýäniň näme oňarýa? Taşar ýur dönügi. Emma dönüklüň kimdigi menne ýüze çykaraýyn. Dönük Jepbar Serdar Berdimuhammedowyň bellänçe sülügün köpetdas nemesine suut adamlar nähak basyn. Prezident aparaty prezidenti gorayan ana dönük. Ondan başga dönük ýok. Şoňça Tupatulyna çykaryp berin. Gaýrat edin. Jan ağamcan. Siziň sözüňize dönün. Allah gorusun ýat ýurtlarda. Çykaryp berin habar bolsun. Habar bolsun şol adamyň. Nähak oturanlyklar bar edi. Söz berýän hükman Farid Tupatulyna hükman ýetiren men size söz berýän. O da Ruslan Meatif'e de yetiren. Gerek olsa Azatlyk radyosyna da yetiren. Gerek olsa Yetirin gaýrat edin. Nähak kadar gaýtym holurjak bolupdyrlar. Öldürmek üçin.
Sonra men 34-nji nomer. Men başıma gelen Nur ağa, men başıma gelen başgalarının başında vardır. Men başıma gelen başgalarının başında vardır. Dine men başımda dälir ol. Men şonu ağlap oturýan bolsam eziyetim çekip, ertir olaram kowalar. Şol eziyet sebebi bella oturýar adalatsız adamlar wezipe bellen oturýarlar. Video linkini aşak yazsana. Men elimde şayatlık ba. Nähir basılanlygy bar edy. Syomkamma men elimde. Hemme yerik verdim. Prokuratura da verdim. Prokuratura derine başladı. Ol ayırdılar. Ol prokuraturany. Kim şu Mel Kuluyf ayırdılar. Mel Kuluyf derine başladı. Onu yok ettiler onu. Nurağa talip. Aldım. Talip geldi oğun. Ne bolýan zatlar görýän Talip. Saran alma o. Yöne öy oturup ama süýşer diýdi. Emma şumarda söyleyip veren okur. Bir yılda da bir direk. Ana Ecemcan şol. Sonra ayadı Emma bana çay veren okur. Okutsana. Ben 2002 yılda Nektar toplumunun tokul hocalygyna iyse girdim. 2007'de de öy nowatına durdum. Sonra men 34-nji nomer bolup durdum. Men Huday Kulif'ine zay verdikdemde olmaga zay vermedi. Yöne öy oturup ama süýşer diýdi. Emma şumarda çeliği içeri bana zay veren okur. Her yılda da bir direk salsya. Sonra men zay dikdemde 17 tane zay koyup Huday Kulif bana zay vermedi. Sonra men zay dikgelýän, işlep gelýär, emma hiç zay veren okur. Emma menden soňky menin bilen biletden ustawda bir günde ýazan nefes zayıp gitti. İşinden çykdy gitti. Menden soňky nowata durarlar zayıp, emma bana zay veren okur. Menden soňky gelip öý nowatyna duran adamlar zayıp gitti. Çykany çykdy, çykmany işläp ýör, zayıp ýörler. Soňky nowaty öňe getirýärler, pul para berýärler. Haçan da men bar zay berdiýende zay ýok diýerler. Emma tapır neft gaza zaylar gelip dur, berip durlar. Haçan men zay verin diýip baramda yuristimiz maksat şeýdi 7-nji nomer diýär. Emma 7-nji nomer bolup men 11 ýyl işledim. Men şu 7-nji nomer öňe tüýşer ýaly. Maňa Nurgeli Sarifin sınavına baramda başlygyny uly başlygyny. Sen bardy häkimlikden anda zay diýär. Emma men Nevzat toplumunda zan targymy tap edip işledim. 16 ýyllap işledim men. Oğlum 31 ýaşady. Men gelmedim bilemek ýekaja oturda gyýrmyň zaýyna ýaşaýan. Men haçanla öýün owatum hiç ilmeň yetmedi. 16 ýyl işledim. Näýdi beýle bolýar diýende, ýokarda prezident tarapdan zaň gelýär, şonuň garnyslar zaň edýär, şonlara bermeli bolýar. Ondan seniň owatyň duran ýerde duraýa diýip aýdýarlar. Men edaramda bardyany 7-nji nomer şol durşuna durýar. Hiç ümitgän da ýok, maňa ýeten olsun. Nowat näme diýip beýle bolýar, ýokardan zaň edýär, şolary berýär, nowatyň ondan duran yerine duruverýär diýip aýdýar. Men zay diýipden ýazmadyk ýerim, dil bilen, söz bilen, ýazy bilen, arza bilen men ýüz tutdum. Milli howpsuzlyga ýüz tutdum, görekçilik ulyga ýüz tutdum. General prokuraturaga ýüz tutdum. O da Köpeta Etram prokuraturasyna iýerdi. Prokuratura da bizim ýene de öz edaram diýerdi. Hormatly prezidentim, men size 2 gedek arda ýazdım. 2 ardamam gelip öz edaramda, nevqat edaramda düşýärdi, sowuk sara jogap berýärler. Zay berin diýen oklar hiç ýeri. Ýazylan ardalardan hiç ýyly jogap berip bilen oklar. Ondan oňam bundan moýatlar bir-birine geçirdiýärler. Ýazmak gerim galmady. Emma sowuk sara paraýarlar men ardana. Şol 7-nji nomer diýip edaram şeýle jogap berýär. Men näçe işledem de 7-nji nomer, 1-nji nomere gelmesem men duýarmy. Howpsuzlyk ulygyna da ýüz tutdum men. Emma men ardama men sözünde hiç ýyly diňlär oklarym, diňlär demeden oklar, terjelen oklaram. Şu ardam da elimde kardam howpsuzlyk ulygyna ýazan ardam. Emma muny hiç ýyly terjelmedilerim, hiç ýyly maňa bir nöwetini ýetdi, iş geçirmedilerim. Menin öýün owatymy näme etdiler, näme goýdular bilemek meni zastardy. Sen PP'ye ýaşmy, seni işten boşatjak diýip gol çek diýdiler. Menim gol çekmedim, 63 ýaşy seni güýjüm kuwatym bar işlejek diýdim. Bana jaý bermejek bolup meni işten çykarjak bolýarlar. Men şunçaly işledim de bana jaý bermän, işimden boşatyp çykarjak bolýarlar. Men hem jaýsy hem işsiz galýan. Men prokuratura baramda, prokuratura doğru men biýdürçilik edilýänlerin hemmesini aýtdym. Men emma ol hiç sezdirmedi. Milli howpsuzlyga da arda bilen ýüz tutdum. So ardamda da hemme biýdürçilikleri aýtdym, men görkedim şonu. Prokuratura da görkedim. Emma hiç ýeri çäre görmediler.
Düzgün bozmalarını sercermediler. Hormatly prezidentim, men 2 gedekde de arza yazdım. Emma şu arza sizin elinde hiç yıl kovuşmadı, yine de izine kayıttı. Hormatly prezidentim, men şu yazan arzalarıma hiç kim cevap vermeli için, ini men size yüz tutmalı oldum. Men haýyş edýärim sizden, bana cevap vermeli, sizin kömeginizden başga bana kömek etjek adam ýok. Gülsenem Tağanowa dämi şu wagt şu gepler Nuraga başga söýümkeler bardyr. Ejem şep ardasyny oklan ýerler, kendir ejem kens tupat etdi, gözläwerin diýen soňa baksa batlak gurlap başlady ejem. Batly gurlap urat soňa baksa. Ene şondan soň emmeden hasab alyp oturan eken, gözläwerin ejem diýen sözler bar, 25 ýyl işlet soňundan. Soň ýene işledi ejem, çykman işinden. Ene şu işten çykanda 2 ýylykda tutdular ejem, şeýitdiler. Talip haýsy Görüverin, Batyr. Haýsy ministr Batramanov mi dogon? Awwa ine işläp ber. Talipni gowmasaňyz arma görüp size de ýazandyr meselemi. Owa bilýän. Teret bul Batramanov diýen haramzada gyzynyň äriniň dogony. Garna şowalaryň eden oklar o haramzadalar. Gatar kyn bolup otyrlar o ýurdu aýtdyma eýlediler o bulara ujo. Halkyň ujo aya galmany wagty geldi ujo gidip barýar. Näme şol ýaly gelneje azr etýän iş problemaly zatdy. Ne hak yerde men türmede yatanlar adamlar ne hak yerde yatyrlar. Ne hak yerde türmede yatyrlar. Ine talipnik allık mı caýmydy? Gördüň dämi türmeden çykardylar. Nähak o türmeden oturanlar hiç o kol bilen öldürjek bolýarlar. Ine azatlyň ol surat beren oglanyň ady Nur Halif mi? Ine şol jigime eşiklerini beripdir. Maksat janipdir. Sen bilýänmi? Kamçedyň işgärlerini ölmän diýip çykanyň şükür et. Sen bizden hem güýçli ekeniň akasy sen güýçli gaty wedipeler bilen gidipsiň. Allah diýenlersin sen diýip çyk gitdi diýe. Nur Halif diýen. Ay men çydamok, öňe çydamok. Men Allah'tan isten okmy kamyň sözümi. Çydamok men. Bular gaçan wagty dolar men çydamok. Hiç gele. Gelece bitme sözleri ýaz inşallah ini kil wara. Janymy orta goýup ýatdyk Türkmenistana. Siz ýalyk net geleceler kän bolsun gelece sag boluňa çykyp aýdýan üçin. Görüň o erkekler. Ýapsa käsiňiz erde gelmeseňiz namartyny o. Gelmezler talipni. Sewe haram pul seçýänler siz görüňiz. Görüňiz haram pul seçýänler görüňiz. Neçe çek oturýanlar görüňiz talipni. Görüňiz. Diňe bara men size aýdaýyn. Diňe orsedyň kellesini alarlar şonda bizimki emme adymy ýerine bol ondan berdi men aýdaýyn size. Ondan berdi görmeýär inşallah. Ene gördüň dämi? Gelinimizi alıp öýdü, gelinimizi organ işgärler, görýän bagtýarlyk etrawynyň işgäri. Utanmaýan senin aýal ýokmy? Biriniň maşgalasyna girýän organ bolup. Syom ketdirmem, syom kan esasynda ýok zatlary bar diýip surat diýip bazdyrýar ikisini. Ýanky aýal maşgala türmede watandaşlar türmede hyýat. Haramdalar aýallar bilen görüşýän o bir gaýrat hökümet. Namart hökümet, çağılar bilen aýallar bilen görüşýän hökümet. Sizler var İsrail'den beter o haramzadılar. Size İsrail'den beter. Bir minister tutulya basılya. Nur Ağacan, gayret edip size yalvaryan. Nur Ağa size yalvaryan. Yayradın şunu. Tupatulin bilsin. Tupatulin ben arkadağım yalıp görüyordum. Adalet görüyordum molin. Sultan Birzatları gizledi. Onam Hudaya tavsıryan. Entek o müsmenin üstünden düşyatizin. Entek o müsmenin diyen sözleri var. O hakta. Ben onu aytacaktım o sözüm dinlemedi. Yok Sultanı canım. Ceneva'dak soğut men jigimi alıp beren soğuttur. Jigim on jurnalistlik adyny gazandyrdy. Bu gaýfyň oglu da hasab eden okdan adatladyny. Hasab jurnalist dälip guruldylar. Emma jigim şoňa söz berip Sultan aýda siz görersiňiz nähil derejä etdir. Emma Sultan açymy? Namar. Bir suratyna goýup aýdyp bilmedi kronikada, çykyş edip bilmedi. Birim atlaryny ýatlamam geçmedi. Namar. Oň ýal namar dünyede ýokdur. O ödem tönýaly kösünp görä, onu ödem kösünp görä, onu ödenem gasyp görler, ýa-ni ýakyny ballyta ýatyrdylar onu. Doğru bilen, gitjek tam bolýardy. Nur Ağa, maksat paqa kösep bilen okdular.
maksat baka kösep bilen okdular. Nuraga maksat baka kösep bilen okdular. Lişni maksadın eline wezipeden içi yanıp duran aşağınak adamlar getirip şömke berýärdi. Geçir şundan koy tutsunlar dip. Ruslan Miyat. Maksat baka kösep bilen okdular. Gözünüzden getirersiniz ente karışın. Patrolünün nimeti var mı kaçtayda? Halkaya kaldırasız. Neçe zulmetseniz biz şonça halkaya kaldırasız. Ediverin erkek babası. Patrolünün nimeti yok mu karşılığın arasında? Bana burası 10 adam da aynayam. Zaprosivettir allip bolun. Var içinizde şu tuh patrolünün nimeti var olsa. Bana burası 10 adam. Gireyin de bir aşaktan yazın. Murat Tupatelin kime ya? Farid Tupatulin Kronika Türkmenistan nime havar nimetinin sayti şoňa ýetirip berin diye ýöne men bu videony hukmany suratda ýetirenem. İlişni özüm jaňam ederim gerek bolsa. Hukmany ýetirer ýöne. Habarlaş. Murat şu videonu hukman YouTube'da oýaýda. Gojok näme üçin bular ýalak adalatsızlygyň sultnamasy waka we bir giden adamlaryň atlary geçip dur, prokuraturaň işärler, polisiýaň işärleri, sudya, gaytam ne hak turma watan adam akıl ýok bolýar. Dokumentlerini uğradın mı de? Bana dokumentlerini uğradın gayrat edin. Gelece. Men size eğer şu zat yazacak. Telegram'ı yazacak. Bana gayrat edin dokumentlerini uğradın. Men şeyle bir vize çıkaracak inşallah. Görelani. Köp sağ olun. Lokman, kiretme, gelece yek edersin, bilin hemmemden şu atlardan, hem aycanlardan yanışıyor. İzleyen vatandaşlarımız için çıktık şu yola. Gelece, sizler yalak, geneceler, doğanlar, cihiler, kösenmesin deyip çıktık. Gerek varsa biz 20. olalı, yöne sizin sesiniz olmak için çıktık. İnşallah nesip olsa. Allah korusun. Yerin tapar nesip olsa gelece, arkayım olun. Birazcık vakit kaldı. 2025'te yerinden oynar inşallah. Gayret inşallah. Allah'tan. Umidim kesem yok Allah'tan. Umidim kesilen yok. Umidim Allah'tan kesem yok. Bulardan kestim men umidimi. Bulardan bu halk dönüğünden, vatan yurt dönüğünden kestim men. Yani bularım kesilsin Allah'tan. Vatanlarına zar olsunlar. Türmede çürüsünler. Eden oyunlarını Hudayım çeksinler. Gözünün ağlında çeksinler. Beni ağladanlar için. Gelece. O günü efirden son ya da şu vakt efirin içinde uğradan ya da komendinizi uzağa çekmesin ne? Men size Telegram numaram yazacak. Oluyor mu? Talipnik ne ahil dokument sorayanız. Neme dokument bar olsa elinizde. Suratlar da var olsa şöyle uğradım. Yalan ardılarınız, cevapları. Ova. Hemme daha da uğradım. Hedir mi? Telegram ya da hem ya WhatsApp ya da hem gence. Vak kameram yok kena taliplik. Kameram yok men. Yo kamera gerek gel. Suratlarını uğradan da bana gayranı. Telegram liçkanı da talip yazar sen onu nime Druzyan'ı da koşun. Druzyan'da bağlı şuna koşun. Bolli. Totayda numara yazar. Ecem camilen çıkayım. Nurağa ecemilen çıkayım çıksın kömek edin. Adaletsiz hareket eden adamlar yurt dışı edip yaşayalar. Sürüp de uğran yaşayalar. Emma benkiler ne hakça ezir çekkeler. Ezir çekkeler. Sebebim kronik üçün. Bunca şu vakt edil efir gutormaka uğradıp bileyen mi Telegram'da ya WhatsApp'ta Taliplik inni men skaçat etmeli olur ya internette düşünem okudum yani sizi dinleyadım emisi. Dinlendin sonra adalet gözledim. İnşallah bu olur. İnşallah. Yo kiretmem. Bu oturanlar da sadı horramlık. Allah burunlarından gelsin dilek ediyen men Allah'dan yeki tek Rabbimden dilek ediyen. Resul Allah'ım. Çaresini halkın önünde men önünde günahsızların ağrını alıp vermedi Allah can. Talip. In gruppa video, in gruppa da video. Bolli inşallah şu hepte vize çıkar yasnısip olsa. Haramladılar o. Cigim'in suratını alın. Cigim'in suratını koyuverin men. Bir mutlu var şu Feridin şu efir gutormaka şu vat talibe yazın sana şu vat men biz böyle aramızda gurlat mikrofonumuzu yapın. Denemeden men eğer men size hadir öz numarımı yazacak.
Menedir size goýan telefon nomerimi ya Telegramdan ya WhatsApp'tan uğradın gayra dedin efir butonuna uğradın. Çünkü size son videolarda attırır suratlar gelmeyen bilir bana. Yani size bir daha dedim korkup basınçlık edip karandadılar. Yöne sizlerde olan. Yani uca gitti A familya uca belli yani. Taliplik. Bitirmeyez. Taliplik isteýäňiz mi? O kol bilen öldürjek bolupdyrlar jegim. O kol bilen. O Haramda kol değil. bilen zakaznoy. O kol bilen öldürjek bolýarlar türmede. Öldürjek bolýarlar jegimi. Allah. Ya. Ne size Suriye. Suriye size ho Suriye dip berretläpýärsiňiz. Suriýeden beter türmeýäniň içi mesaýdy otynanyň da okun bana. Türmeýäniň içinde bolýan zatlary görün siz o Allah orasyn. Oğudun depede var. Bilýärmi Oğudun depede näle zulüm etdiği alındı. Daşy Belyly bitti Rossiýada iner we türwe galaplanýar. Dar şo taýda ayda bir sapar jaň etmäne mümkinçilik berýärler. Oğudun depede düşen adam bir saparym jaň edip bilýän däl öýüne. Bir saparym 5 ýyl oturanlar var. Hat gelýär yalandan, özünden ýazan okşar hatlary. Näme olsa da bundan beter zulüm gerekmi? Allah tarapdan Allah tarapdan bu haramda da olur o. Olar Allah tarapdan däl. Ýatdan çıkarmanlar bizden sebäpli. Biz adamlar şunu pozvalyat etdik, şunun üçin şey etdiler. Biz pozvalyat etmedik bolsak bir wagt bulan kökünün uğruna çıkmalı. Ýöne başymyza şular geldiçe hasyn beter oýunlar gelip atýar. Ente oýuny otyrsyňyz, ýöne geç bola. Yetki vermäkek uje biz hüjuma geçmeli. Uje hüjuma geçmeli. Şu haram zatlardan diýilmeli, ýurdumuzy azad etmeli. Erkeklerden 7 yaştan 70'e çenli erkeklerden ayarlardan hemmes çıkmalı köçe vakti gelende. Biz canımız ortağa koyup çıkacaktır. Çıkmasana namarsınız o. Vatandaşlar, yine görüp oturalım içinde var, şıdatlarım görmeden gelip kulunuzu yapıp gezecekleriniz vardır. Yani şıdatlar görüp bari gözünü bilmedim başka yerine sokup kulundan dıkıp gez aymasana yaşap olmuyor. Şıdatlar görüp Türkmenistan'da ne edip yaşayacak, ne edip binamusluğa salacak o. Şıdatlar görmeden gelip biz şu dereceye yettik de. Eğer de şıdatlar görmeden gelmeseydik, onda Türkmenistan bu dereceye gelmezdi. Bunca adam sosyal medya çıkıp derdini aytmazdı, ağlamazdı. Enatası ölmezdi. Karındaşlar ölmezdi eğer de her kim görmeden gelmedik olsa. Ölüm yetim bolmazdı. Asman asuda deyip siz bozdunuz yurdu. Asman asuda diyen adamlar siz asman asuda deyip bozdunuz yurdu. Siz günahkar. Şu asman asuda diyen adamlar siz günahkar. Gelece çıktım ay. Sen bir mıçık daha varlaşsana. Alın menniye. Alsana geleceğim. Alayın bir mıçık alayın. Gelgeline zaprosiyi verdim. Of Allah canı da can. Yine neymişin görüşeceğiz. Yine tutnama. Yine bu zatlar başka ol vatan havarlarına ya da o çepekçilen kanallarına görmürsünüz bu zatları. Stayda görürsünüz stayda. Çünkü hakiki görüşçüler stayda. Hakiki görüşeceğiz. Yurdun adaleti. Men internetim petikleýärler. Gelece. Men size uğrattım Telegram, WhatsApp'ta niye Telegram'dan bana näme var bolsa uğradım. Men internetim petikleýär. Beybe. Ne diktaturanyň edilen Men Nura Talip yazdım ben size. Aydın. Abdullah emmeňiz aýtýan. Aydın. Talipnik. Ben size söz berýän gelece. Iň gysga wagtda men size Bağlayından yüzünden aýdýan. Liste stayda Gurbagul berdim Hamet çağırın. Gelsin liste men aýdýan arda bilen düşündirip seni öldürmäge taýlyk gorbatýarlar. Sen aparat işgär men bizim gelinimizin doğan oğlanı. Seni hemme zady gurnap atýar. Üsüp organlaryň mafyasynyň içinde. Haberin bolsun. Belkalla şeyle olsun. Sen tansydy ver aýdym. Oo. Belkalla şeyle olsun. Sen emmesini.
Allah can udacan. Belki Allah şeyle olsun. Allah can udacan. Ya. Karam. Bita. Gelnece, men size telefon numarımı yazdım. Bana WhatsApp'tan ya Telegram'dan çıkayın da. Tapavdi yok. İkisinden birinden. Gayrar edin. Bolya talipnik men skaçat edeyin. Men düşünemokdum men skaçat edeyin. Hükmançka men koyacak ya bu zatlar olur ne hak edeyim çekkaka men damagımdan suvam geçen o. Haydi otur ne olur. Ne Günahını yapan adamlara çare yok. Emma günahlı adamlar gözüm halinde ediyen işlerini görün. Kıyızları zorlayalar. Kemalara cep Triyep param vardı. çekyalar. Son düşkede oynayalar. Maşinlerine. Yegenlerin ediyen bir kanun uçuruyorlar. Miliseler uryalar. Miliseler basıp bilen oklar olur. Miliseler uryalar olur. Uryalarına vurdum. Gayini urdular. Avaza marketin önüne. Dip vurdular. Ullukan ikisar kaçak oğlan. Hiç de adam edebilmediler. Emma ne hakçıyım bilen eceme eziyet çektiriyorlar. Peygamberin adresine urlarımız için. Peygamber mi onun o? Haramzada. Kakoy peygamber ol? Peygamberin başlarını dırnaçı da yok mu? Subhanallah. Haramzada. Görüyor musun? Men şunu çıkaracak videomu eksporta tayarlık görüyorum. Hoplu adam diye dünyada yitirere radio o adamdır diye. Ena gelineceğin himmet adını attınız. Ciğsini, ecesini, cay vermezsiniz. 25 yıl hürmet ediptir. Gel minha şey edipsiniz. İnsan onunla gürlemesinde ne emezsin? Gürlemesinde ne emezsin? Ya. Haramzada o bular var. Maga salı uğra diyorlar. Sesimi kesecek bol. Kaltaman yurt dönükleri. Banditler salı uğra diyorlar. Yaptırmak için. Vah Allah sizin belanızı veren günü göreyim ben. Allah sizin eziyetinizi çeken gününüzü göreyim. Keyif edeyin sonra menem sizi yani. Ya. Olukma. Çay geç olur yani hükman olur inşallah. Bu zatların sonu gelir vatandaşlar. Mene doğru maydayın. Yine şu bolyan zatlar yine beni haklı çıkar ya. Benim ölsemem şehit bolacağımı bileyen, şu vatan için şehit ölüp gitsemem şehit bolacağımı bileyen. Yani sizler ölünüzde neyem olursunuz vatandaşlar? Dımmak bilen, gollamak bilen, yine şular ya ecelerimizin göz yaşı tutar. Fikir etmeyin. Şu geliyen TV hadisalara müyöne yere değerler. Alma mazlumun ahını çıkar aheste deyip bir söz vardır. Mazlumlar mazlum, zulmü uğranlara mazlum değil ya. Zulmü arşa yetti arşa. Arştanım yine bir yer oğlanlar Allah can Hudaya şükür şu yollu, şu oryalık mukaddes yollu, halk için, hak için, adalet için görüşendim ben. Ve şu oryalı yerde ölümü rol alan mı? Ölsemem gamım yok. Bu dünya şeyle de geçici yer. Yöne bir 3 günlük dünya. Esası yurdumuz bizim o dünya. Yöne men size deyin şu haramda adalar bilen görüşüp ölüp giderin mertlerse. Size de yol berdirmeyen. Ölüp giderin yani bilenem alıp giderin size inşallah. Alıp giderin. Görül vakali. Halk güçlü mü? Halk güçlü mü ya? Siz güçlü mü? Görül vakali. Türkmenistan 5 tane haramdadadan uludur. Yattan çıkarma anay. Türkmenistan 5 tane haramdadadan uludur. O 5 tane haramdada özünüz Türkmenistan'ı pasaplayansınız. O yurdumuzda 3 tane çok gölyeler. Gelle çaresini tap. Celepten mi olan? Siyasi celepler. Gelin ha. Ardına gitsin. Celep nurağı, celep narkoman, tıryak çekya gelinler, ağzını alıyorlar. Şu yurdumuz asuda diyen, asuda olur için, celepçilik etme için, tıryak geçirme için, katı ad düşü yurdumuza. Bunlar yani yurdu hiç gibi çalışmayalar ama onlar. Yine hükümet eden yeri var suudun, hükümet çıkaran yeri. Bir kanun, suud edilen yeri var. Bir kanun yapıp konuşun, onu çıkarın. Men bardağı koyu verecektir. Cep barın adını yazın, bilsin. Devlette işlep veren adamlar, prezident bilsin, ertir ok karaşı ya, avtomat karaşı, sniper karaşı ya, bilsin şunu. Halkına eziyet ne hak yerde adamlar turmaya bak, yine ben elimde delik namalanma, hemmet adım mı? Bar atasına ait değil, bar sülgünden sonrasın, kurban ola, atama ölünü nereden çıkarayım? Bar atasına estirip bilen olsan neydi, men yukarı estirip neydi mi, gülüyeler, yukarıdakiler aydıp tan soyna ya, sen zadın ister mi deyip. Üstünden prokol tutuyorlar iki prezidentine.
Madarda yatan atası var. Atası Aydın, madarda Aydın yatan Nura. Aydın deyipdir. Ya. Ağa. Genece size söz Yakın vereyim. soktun. Şular yandı aklın gol yani. Size söz vereyim. İnşallah. Şeyleri bir video çıkarın. Bütün Türkmenistan'ı eşittirin Allah yolu ortasını kesiniz. Arkayım olun. Görölani. Eşitler mi ya eşitmem mi? Vatandaşlar. Cigimin suratını uğratacaktırın. Cigimin suratını alın. Taliplik. Nurağa, emmeni çıkarın. Bilsinler. Benim video Seven çıktı. bir güne, men bir güne men arkayın ine men suut namam elim. De dur. Gurlayan yerler vardır, onam tapın. İnternetin kesmeğe haramzadalar. Mert bolun inni. Mert bolun. Gurlayan köler var. Şon şeydip doğumlu ol gurlayan için basılanlığını aydın. Ya. Cahit Orap. Yine Cahit Orap bütün günlerinde seyret. Elbette adı istediler mayşulur. Bir Cahit istediler. Bir 20 yaşlı işledik. Kim kişi novotu var. Bana da gelsen şu novot dedi. Bir gördüler garip pukara maşkala. Bunun arkasında hiç kim yok. Bunların idin nakalar alıyor. Şular almadı. Çünkü bunlar beyaşmana tödür edenlerler. Bunlar oyunun kanunlarına uğra hareket etmediler. Tonşunun bunlara cayem vermediler. Gaytam. Nurağa. Bakın talep ettin diyeyim türmeye vatıptırlar. Ecetini. Men ana. Gülsenem parağını da. Ağam. Sözünüzü böldüm. Muğdalcık cayı. Muğdalcık Nurağa. Muğdalcık yurtta. Muğd yaşayacak nahuy. Hakımma. Nevet kal Allah'ın veren zaten. Muğd yaşayacak. Karasız bir tarafı niyaz yetim alıp verdi. Yetimin aslında muğd yaşayacak. Sırp yaşayacak. Yönü Yok. küçüklerini uğratmasınlar. Yekelemesinler. Muğd edilmeyip yaşayacak yurtta. İsteyen yerinde mağazayı açacak. İsteyen zadım edecek. Yetim alıp verdi bunu buyurdu bize. Karasız bir taraf yetim alıp verdi. Yetimin öwlesine var. Huday olsun veren oklar. Adına tutan oklar. Cemal tapar veya kancıklar. İnsan konçunlar. Genece. Özlerim. Muğd Genece. yaşayacak. Ne için min para vermeli? He? Yeneceğim. Ne için min celepçilik etmeli yurdumda? Ne için min talimeli yurdumu? He? Hem de atmazmış barka. Çıkarın can ağalarım. Ma kömek edin. Men Allah yeke yolunu ece. İslam'a. Eziyet Kar- çekken kar- yurdumda. Katı eziyet çektiriyorlar. Doğru. Asuda asmanım. Yatıp duruyan. Doğru. Ertirine gelirler kaltamanlar. Yurt dönükleri gelirine. Kapıyı kakıp. Kadı uçuracak dik gelirler. Danlı dik gelirler. Etraftan dik gelirler. Şu kaltamanların damarın çalınan gülüne karışyan. Şovunu gelir mi ka? Benim ondan şeyde bir görüsüm geliyor da şovun gelir mi ka? Kaltamancılık edenlerle pişman eden güller gelir mi ka? Cebbarın pişman eden günü gelir mi ka? Birinin ecesini ağladıp, oğlunu ağladıp türme uğradan gülleri o gömöz başına gelir mi ka? Aşbat yurt atılda yurt parahat deyip gurulayanlar gelayta da şolar bir esdayta şudatları. Ya bir gayrat olar sen aytsan ama aytmasan işin kulağına adan aydan yali. Genece. Men oraya men video çektim cay meselesi boyunca. Hayta var videom çekin bir videom yalan. Anası da suutnama. Hemmesi doğru. Hakimlikten ayttım zaten noktaydım. Hakimlik priyom edin noktaydım. Çıkıştan sonra hakim ne edip başladı? Bu kamera köşkünde priyom edip başladı. Mendine yurdun içindeki bolyan problemler. Aydı bakıyor no. Bayram yalan değil. Hemmesi doğru. Ne hak yerde türmede adamlar oturuyorlar dedim. Türmede ne hak yerde oturur mu diye. Samsıklar o. Giden adam oturuyor türmeden yüzaştı o. Anısı da delil. Ne gerek bundan başka? Vakti geldi adamlar. 2025'te Hökman halk ayağa kalmalı. En kıyıska vakti. Yoksa yurdumuz ellen gidip var ya. Ellen gidip var ya yurdum. Taliba, Yanlar kisirak uskundan başlar. Ne tip bolda başlar. Ne tip Taliba, bolda siz- hemen kalır kaldı bir siz rolar. efirden çıkıp res gibi geleceğini çıkarıp alayın da şu dakikada solan kayış. Men WhatsApp genece skaça dedin de WhatsApp burada skaça dedin de. Arzu gelince çıkıp res Men geçen çıkmalı oraya alayın da. Genece benim çıkyan haberlaşalıyor. O da hatta skaça dedim. Bana uğradım hemmesini. Men 2-3 günün içinde video çıkaryan gönü. İmodan İnşallah. uğraşsa Böyle her bolmayın mi- Taliba. İmo yok amenne bak İmo yok. Nurağa olur İmo'dan uğraşsanız. Nurağa öyle kaçtı. Men İmo men var hazır mı? skaçat edip alayın men çıkmalı olayan onu sizden. Bolyan. Enice siz İmodan Nura birini joklayın bolmasa. Dur bir şu at sizde Men İmo var var mı?
İmo bağ olsa men size Men imo'nu şu an okuyan. yok men diňe linkim bilen TikTok'um vardı. İnternete de girem okdum. Ağlap eňrep internet bilen gyzyklanam okdum. Yerimden inninde galýan. Eziyet çekýärdim. Ölmedikler diýir aýralykda ýaşaýanlygym. Inninde oýan uğradım. Bolmaýa oýanmasam niýdim. Sultan Aýdadan kömek garaşdym. Ola yüzüme tüýgürdim men. Ondan ahyr sizi dinleýärdim. Wagt bular maňa anan armyka, anan malmyka diýärdim. Wagt şu wagt gidip borda köşküne ütjek prezidentin. Bardadyny aýtjak. Hani adalatyň gallaryny dip talap etjek. Ýöne köşküne gitmäken aty öldürýärler. Türmäge gidip kolyr öldürýärler. Vah, doğanlarım, zarım köptür, adarım kendim. Ýa-ni bir bagta etdik diýdim, bagtda durmuş görkezmeýän eken bular. Gelince siz Men şoňçuk innädir, skaça edip almaly bolýar. Yo, imodun kaçar edip alın maňa. Ya, Trabzon suwadan ýazyn. İmodan barmaýan Nuri, imodan barmaýan suratlar. Barmaýan. Barmaz. İmo hop pullyk gün blokir edip ýa-ni. İmodan ken Tamam Ali, bir gayrat edin, delfin uğrudaýyn da maňa. Ýok. Biz ardymyza aýtmajak bolsak, Türkmenistanda bir napda boldy. oturýarlar bular. Nuraga. Bizim ejemiz, jigilimiz, radnoýlarymyz ejir çekjek bolsa bu ýurt başçylar näme üçin ýurt başçyny edýärler? Yok. Ol başçylardan hiç de adam bolmaýar. Olardan umyt kaçdy. Bir wagtlar umyt bardy menne de. Diýdiler, ýaşdyr diýdiler, zatdyr diýdiler. Son gördüm ki umyt ýokdur ýani. Taqdim edip ony başaýdy meni çağırýarlar. Men şonu diýdim, bu adamdan diýdim, ýurda peýda bolmaz. Allah Taalanyň en birinji günä edip goýan zadyny halal edip goýýarlar. Şoňa diýdim 100% men şolatdan hayır olmaz diýdim şol adamdan ýurdum. Allah'a vefaly bolmagy adam. Allah Taala vefaly bolmagy adam halkyny hiç içen peýda etip bilmez, şonu ýatdan çykarmam. Şonu hiç açan ýatdan çykarmam. Yaradan Allah'a vefa olan adam halkyny hiç içen peýda etip bilmez. Arduwel jemgyýetinde bir zat aýtjak. Şu mesele boýunça ýanky Sultan Ejedenem gaty görme, ol meniň üçin men gözümde olumry aýratyn bir gahrymanymy. Ýöne Sultan Ejeňem sen hiç kim Türkmenistanda ýeken çaňa çykanok. Sultan Eje nämesin? Ol görgülüň özüni daşargurda çykaranoklar, oň özüni balnitsa ýatyrdylar. O nädip size kömek etsin şu günler. Ol özüniň hukukyny tak dol gorap bilenok. Dünkü gün balnitsada oňa da zor bilen kolurjak bolurlar. Kim bilýär ol zäherli kolmy, näme ol? Awa sen yokonç keseliň bar diýip. Intaga modatlardan boyun asyrypdyrlar. Berin naharlaryna iýmändirler gorkusyna, şolaryň içinde zäher bardyr diýip. Indi sen onuň üçin gaty görme, o bilen öýdem basyş astyna, kontrol astyna. Häzir sen bilen nemesse size belki azar berip başlarlar. Çünkü onuň bu hemme zady kontrol edilýän bolmagy mümkin. Oň üçin onuň gaty görmeň. Biz düşünýär, o Türkmenistanyň içinde onýala kedirler. İslen adam bilen jaňlaşyp, bor men saňa nämäňi ýetirirni, bonuň sigady hemme zadyny el aldylar. Intaýam onu daşa sag bolsun Ýewropaň ilçihanalary, Human Rights Watch, Rachel Denber ýaly adamlar halat etdi intaýam. Bolmasa şu balnitsada 5 gün 6 gün sakladylar Rotaýda. Şoň üçin sen ýalňyş düşünme onu wara. Öňe şu Türkpatulynyň nemesi ýokmy Ştaýda hiber jurnalisti, ýene biri ýokmy şu aramyzda vatandaşlar. Ýokmy aramyzda şonuň bir nemesi ýazaýyn da aşakdan bar bolsun son alaýynna. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Aleykümselam. Ana Türkmen ol Afganistan. Cemal Safarow nämeti uýanyz ýere. Cemal Safarow näýär şluh bolar däm ýurdun suwuna gelmege täp bolan. Şluh. Siyasi jelek. Prezidentiň aşagyny gyýyp taýynlaýan. Cemal Safarow Gödel Şawlyw ýaly Ganjyk Musaýevler dälmi? Ýurdun şu ýerine gelmege täp bolanlar. Oňa söwmen bitmese bolar.
Yine görüşümü diýaly. Bir zaifliğe bolunda atdy. Kronikada çıkıpdyr. Dogry maglumat şol. Soň ejeti Gülsenem Taganowany gaýtam oňa jaý bermekden ýüze vurup onu basypdyrlar. Onu berek arda ýazypdyr. Ýene bir tapar ýazsan sen özüňe masar diýipdirler gaýtam. Ine arda ýazsan basar seni diýerler. Ne şolar ýaly ýurtda ýaşaýanlar. Näme inni ýanky ardy bol uýamadyň başyna gelen siziň başyňyza gelmez diýip pikir edýänler. Geler. Garaşyp oturuverin. Seredip oturuverin. Jylanyň häsiýeti çakmak bolsa aýlanyp dolanyp size de geler, oňa da geler, bu goňşuňa da geler. Yine doğun garnaşına da gelir. Aleyküm selam. Ben çekecek böyle diyenler. Gelin de çare tapın. Yine ağlap şuaydan ardına aydıp verip atıyor. Bir de aytsam oldu ama. Aydın. Şu aşağıda bir var, Huda yok, Huda yalan yazıyor. Kim yazyanam olsan var sen, kakan var, belli değil, sen geçen belli duruyor, kakan belli değil, haramzadı. Yok. Vatandaşa sağ ol, men çıkayın Nura, sağ ol, sağ ol vatandaş. Böyle. Talı. Nuri. Yankı. Sen çoğundan haberlaş. Hayda. Yazdım ağam karşı oturun yazdım ben. Karşı oturun değil mi haberlaşacağım değil mi? Bolu bana nomer at versin. Bana nomer at versin. Selamünaleyküm, qowmusunuz? Emmeniz. Selam. Cansın. Nur ağa, şöyle yapsanız olmaz mı? Talip, size niç kese yazınlar, öz adamınızı uğradığın linkini kesen vakti öz adamınız bir para olma barsında yanına barıp gurlaşsın. İn qoşu etinler. Ortadan kesmezsinler. Yok, ne? Öde adam var mı Türkmenistan'da? Öde adam kalmadı abi. Senin bana ne mi diyorsun? Yok, şu an demek istedin mi? Ortadan kesmezsinler diyecek olan, ortadan linyadan kesip almazlar. Kesmezler, ben uca liçkasını aldım ben, yazar durur. Havarlaşmasak uca yetiktir de şonun alınanlığı, yığınanlığı. Yetiktir de yani. Kesilen orta. Bollu bir şey bana yetik şol info eýýär. Bana duruja goşdum ýaňy. Görür sonu. İşte motorun olsan nomerun yazıp koy Türkmenistan nomerunu liçkama. Gün premo ýazan edip bilýärmi? Mesele ýok. Alay, rıfatın nomerunu sorap durmasın da bu talay. Yo, Assalamualaikum. Yani burun oldu. Vatandaşlar. Ardın aytmak cinayet değil. Düştünüz. Ol kanunlu da var, baş kanunlu da var. Bu yönü haramzadalar ettiren o. Ona oldur koy diyeler ya. Aslında böyle zat varken, bütün dünya varken, bütün dünya azatlık nemesi varken, adam öz hakkı hukukunu soramak için aytman hakkı varken, bütün dünya kanun boyunca varken, dini Türkmenistan derken. Ya baş konstitüsiya sonun geliyor tağım. Halkara nemizin esasında geliyor. Senin hakkın varken aslında. Türkmenistan'ın özüne kalsa o maddeler davunu ayıracak ol. Ayır filan o sonuç. Şu vakitten ayağa kalmasak, aydın, ne çayda bir ayskeli tut, ayağa kalkalı, ayağa dikelele, ayağa dikel diyez, edeniz yok. Bize Suriye'den beter boluyaz, bu geçişine geçsek. Suriye'den beter boluyaz. Seyretti durunlar. Odun depanın bir sanat yerini biliyiniz. İkinci yerini kim biliyor ikinci yerini? İki toçkası bu Odun depan. Yukarıdan batar biliyenden talip sen. Aşk orta yukarıda. Taliba, Burmund adalat bir jüm yankı e-mailini okusan näme e-mailini okusan näme? Aferin oğa dostum. Yankı e-mailini okusan näme e-mailini okusan näme? Aferin oğa dostum. Seyredin adamlar. Biz şu tayda hiç kilik. Menin doğanımam kösenen ok Türkmenistan'a. Ecemem kösenen ok. Şu tayda biz halk üçün ediyor şu zatları. Sizin Allah gorasın, ejeniz, bajyňyz, doganlygy bar. Olaryň başyna bir zat gelse ertir biriyor. Ardyňyzy aýtdyryp bilmeseňiz, bize haýyş edersiňiz, gelersiniz, bize eşitdirin diýersiňiz. Çünki bizim işimiz şul. Biz halkymyzyň sesi bolýar. Ýöne taçana bir şey dip eşitdirip bir iş gördürmeli. Bize gowy hökümet gelmeli, watandaşdan ardyň dinleýän bolmaly. Ana seredin YouTube'da geçen bir watandaşymyzy mardaky bir iýleşmedi. Häkimliň içinde seni bahsiýerim diýip ugrajat etdi. Häkimliň içinde, hökümet idarasynyň içinde häkimliň içkärliň ýanyna bir telekinçi ugrajat edip seni bastyrjak diýdi. Üstgaty anlaryň isleýän, hakyny talap etjek bolu. Hökümetimize arz etdir baş prokuratura,
Arda ýadypdyr, baş prokuratura çäre görmeýänler, eline de kaza istasy bar. Güç yetenek bolupdyr. Endi biz gülmeli şol adamlar ýurtdaky içindekiler. Başyna bir zat gelse, baý adam bir zat etse, garybyň üstünden gülmeli, üstünden düşmeli. Ýöne baý bir zat eden hiç kim çäre görenoklar. Ananyň maňa Gurbanguly Berdi Muhammedowyň garnaşlary hemmesi jenaýatkardyr. Lübow ýerini tutaýyn. Men size hemmesini tanatdym kimdigini. Dar garnaşlaryň var Kemal Rejepow. Näçe tany gyýdy zorlady. Allaha şaýatlyk edýän. Şu sözüm töhmet bolsa Allah Taala ertire çıkarmasın. Arasa gyýlary zaýlak gördü şu haramdada. Şuna çäre görmediler. Öz garnaşlaryny çäre görmedik hökümetten. Hökümet bolma, ýurt ýolbaşdy bolma. Gerekmi bize şol ýaly hökümet? Bular ýaly ýurt ýolbaşdy gerekmi bize? Adalatly bolmaýan bolsa, bize olar ýaly ýurt ýolbaşdy gerekýän. Bize watandaşlarymyň ardyn dinlejek hökümet gerek. Başyňyza bir zat gelse prezident hatyny baranok ýurt ýolbaşyna. Näme etmeli o? Näme ayağa alman? Bundan başga sebäp gerekmi bize? Türmede näme hak ýerde adamlar otyrlar. Kol edip adam öldürüp otyrlar. Näme gereksiz o? Näme gerek başga sebäp? Non ve tutmama gerekmay vatandaşlar size. Mulla aleyküm. Sözünüz kesin olar. Aleykümselam. Beni Allah'a şahit edin. Beni Şam men eden bok puspuçlara öldüren gyzlar, tecavüz eden gyzlara. ABC'de nem diski bar açanda o uzowan eden işlerine men özüm gözümden gören atlarım. Kenzat ba. Ben sizlere näçe adyň? Çıkalı. Yeter, boldy edele. Çıkalı ortaya. Men tayinmen. Men her zaman tayin. Şuň gidelsin, şuň gidýän men tayin durýan. Men ucu doydum. Yeterlik bana. Maňa ýaşaýsym gelýär. Adam şekil ýaşaly. Bizim yurt gitti, elimizden gitti. Özümüz näme etmesek öz vicdanımız vardır ya, bir erkek bizlere erkek. Allah Teala bir erkeklik yarattı bizlere. Ayal başkan koramak için. Näme etip korkuş dursunuz. Gideli. Dikeleli ayakka. Yine bir rahat men öz başımdan geçti. Menin yol yapıp gelinim ve çağalarım Türkmenistan'dan çıkacak olanına hekimliğe varıp Sotay'da da gok dava edenle Sotay gelen hekimliğin iş yer diyemşin. Sizin özünüze bastır çağalarım olur neme yetimler öyle verir. Elinizden hem çağalar alıp bir gok dava etseniz diyen yeri var. Ve ses takipçiler YouTube'da da uğra vatandaşlar görün. Yine diyen dağıtları. Ecen erkek olsa deyip görsün şolluydım benim. Ecet erkek olsa deydim. Eceti erkek olup doğulan olsa edik görsün şolluydım ben onu görkölörün çağağını yetimler öyle iyi vermeyen deydim. Köçöden tapan çağatı var ama onu deydim yetimler öyle verir yağlıydım. Ana. Bular var ya bu haramda adalar gor konusu ileyalar bular. Distribution'la gor konusu ileyalar. Vatandaşlar mecbur Siz diyorsunuz güçlüğünü değil ama ay pul var o vizifesi var o deyip onu yal olmayan vatandaşlar ahiretini de yakarsınız menzaydeyn. O dünyanı da yakarsınız. Bak yeriniz ömür vakı doğulu olup gidaymesin. Korkun sodattan. Adalatın tarafında durun. Ananmayan olsanız gidin Kerbela vakasını görün. Hazreti Hüseyin'i ne edip tarihte yaktı. Çağırıp ağladılar ve gittiler de Yezid bin Muaviye'nin yanına durdular. Ödem arkasında durup cemaat olup namazda duran adamlar etti şonu. Toyuz pul baylıksız ağlatmasın adamlar. Pul baylıksız ağlatmasın. Yankı doğan doğraydı ya kakoy narod takoy prezident diye. Yankı nur çıkardım da beni. Yankı doğan samsık halk samsık prezident diye. Biz gurla bilemiz şol hakik şol. Oldun depenin ikinci böyle yanmadı talip bilemiyorsun. Nur ağa eşittiniz mi eşitten talip sen bilmen lazım. Aşkabat yok orada olmalı. İkinci böyle oldun depenin. Anarda dinle yok orada oturuyor. İkinci bölümünde. Bilenden talip sana. İki bölümü vardır. Oğlun depenin. Yok orada dağ tarafta bu. İkinci bölümü. Oğlun depenin öz yer altında iki katlıdır. İki katlı yer altı. Babırskal kartı değil kenarı yok orada. Dağ tarafta. Oğlun depenin. Babırskal yeri. Salih. Nuri. Dinle. Her kısal boşlanırdan sormayla. Bir kanat vakti. Ara yardım yani. Amba traktörlü meten eşitilen o. Bir kanat vardı bir yeriydi. Ben
ekstremli ýagdaýda. Awo. Burası damağımda olup sonra çıkıptım da ekirden. Ha. Yo men arkayım bolun. Sağlık ministri barada video kepten içine gelir. Sağlık ministri barada. Oh. Aytjak bolýar iş. Damağımda olup çıktım diye vatandaşlar. Nuri, şimdi diyecek bolýanym şol gelen Lukman ara üýüne gelip alıp gitýän seni hastahana. Awo. Şol sen halyňy zadyň görüp ekstrem ýagdaýda balnitsa alyp gitýär, dogry dämi? İlkinji kömek hökmünde. Awo. Şol balnitsa baran soň Lukman suratda rezerwde, yani NZ, Nafsiyat Büyükçiliğinden bir derman hükümetin tarafından ekstrem ýagdaýda haftalara henüze derman ukol urmaly, dogry dämi? Dep ol ekstrem ýagdaý. Şimdi Sotaýda hastane erken soň ýanyna hoslarlaryna gowrat İsak ýa-da dermanlaryny bar sony akçesten gelýärler. Ol hasta adam, o dawranyny 250'den geçen adam, ol derman gat urulmaly, o wagt sarf etmeler, ol getiren ýanyna hoslarny akçesten gelýärler, barasmalar, o srazu derman ukol urup sen ilkinji pil kömegi bermeler, dogry dämi? Mene taly. Awo. Awo. Aýdaýyn. Awa. Şimdi dokumental ýagdaýda bular ekstremli gelen hasta biz ukol we derman urdyk diýip ol ukollar juwa gitýärmi? Ýa-ki hasta hoslar aptekden gelenden urýarlar. Yalanmy? Teret. Aslında var ekstrem bolýar. Şu muğut büdjetden pesinin balnitsa sanatada 3 gün hökümet tarapyndan bolmaly. Bilýär. Ýöne hasta baran wagtynda uzza gönük ýanyna hoslarny apse uğratýarlar. Şonu düşünürjek bolan taýly. Nuri. Awa, yo, bular var ha. Şimdi ýene bir gadaýda aradan çykýar şol ýanky ertelen hasta. Awa. Şimdi ýanky organizatörler bastır, soru cevap çeker, doğru değil mi? Ne kapsadı? Sonra Sotaýnyň balnitsaň glavrazy götüne girecek bolýan ölen adamyň hoslarlaryny. Biz elimizden baryny etdik, sen bizi ýamannama atdyk. Olamaýsa näde bizden gelen zat etdiňiz? Bizi atsa uğratdyňyz, o adam öljek bolup duran wagty diýär bärini gözden gelýär. Ay. Sebäbi bilýärmi näme üçin do? Sebäbi Gurbanguly Berdimuhammedow derman senagaty näçe ýyllap hiç gelek o zat etmedi. Kontrol eden o. Barlygyny bar görmedi. Balnitsalaryň içinden morfi diýdi, tramadol diýdi, şolaya dermanlary balnitsaň içinden doktorlaryň öýe satyp otyr. Gözüň gelýärmi? Sebäbi barlygy bar ono. Ana men diýje çekdim. Gönü birinji sapar Gurbangulynyň dediği peýellenden soňra birinji sapar derman senagaty balnitsalara barlygy bardy. Onun bir saparın baran değil. O prava meselesinde sidik analiz edilýär diýdim. Sene aýtdyň narkologiýa. Yo, bir gel kuruldy şu efirde. Dün bir gel kuruldy. Ekologiýa barada alınýa sidik diýär. Sen diýdiň sonda ordaňmy? Egerde bizim ýurdumyzda narkologiýa, egerde bizim ýurdumyzda narkologiýa hiç şeýle tarapdan ýok diýip tutgan edilen bolsa onda näçin ha İnsan sol düzgün dowam etýär. Näçe ba ýok. Nuri. Yankı gelineceğin nomeri yok mu? Yankı efirde alayım o nomerini. Yankı gelineceğin tanıyan yok mu ka? Связи çıkanok gelin. Yaptım diyadem tamam. Yo связи çıkanok yazdım cevap Sesin kesildi. Sesin yapık Nur ağa. Sesin yapık. Cevap veren o yankı gelineceğin. Maňa ýazol, maňa liçkama salam Nur ağa diýip sinýala berip ýazyp durul. Ina sinýala berip. Aýtjak Arman meniň bir gozajak meselem bar ýöne çykalgam ýok diýip.
Menem salam arman sizem aydın deyip yazdım. Ondan sonra şuun göne sire geldi bey. Yo nem bolanda da men taparn onu ser onu ol gitcek yer yok onun ejesinin çıkışı var da adı var onun. Yirgüç bana fayda görüp oturanlar var. Onun numarını verecekler var. Verirler inşallah. Çok manit vurup. Allah sonu. Şimdi yine bir vakti orada. Nurun dinleyen mi? Şimdi şu an rayetler Gruzya yere biz vize Türk'ten de attan yenildiler. Ha doğru değil mi? Gruzya biz vize olan için. Şimdi Türkiye'nin Gruzya'da premo res yok. Gitmek istiyor. Çerez Türk. Çerez Çerez Türk gidecek olacağım Türk'ün vizesini almalı biraz problemler. Sonuçta en ansat usulü kazanmış gelen Gruzya'ya geçmek doğru değil mi? Talip. Şimdi olan Gaza'ya geçilen yolun Karabağ'ın Gaza'ya geçilen yol varsa talip. Tam olsun. Näme tamoşun? Garavov'un söylen Gaza'ya geçilen. Akdağ'dan hem gün premo Gürcistan'a reis var Somaliya. Eline Türkmen sözünün amattal. Ne de o. Abese koy ayda dur abese koysana Garov'u da değil. Başka bir важный zatlar gurlaşölüňle yurdun halkı da gap yatır, adamları türmede öldürülüp yatır. Adalet yok. Etmeli. Falin oğlunlar. Bir galon oklay bu bolşumuz bilin o. Hani erkekler, yiğitler. Varyant tapmalı varyant. Nur verdi hanım. Bildiğin uyup çüşani yakıp da onski men yakmalı. Yakimli yakmalı da onski. Yo, bir yakmadan etmeliler. Ayak almalı halk. Mirini protest kılsın. Ayak alanda Gruzyanı görüyor mu netçe Gruzya. Ayak alanda halkın şonu aytmak gerek mi ayağım şu tayda şu an. Halkın öyle bilyendirlay ne etmelisini. Doğru gerek geldirlay doğru değil mi vatandaşlar? Size plan gerek geldirlay ayak alanda. Gülmanam. $300 $300 dol dinlemedin beni. Gava Türkmenin Karabağ'ından Gava resmi $300 pul soruyorlar Granit'te. Düşündün mü? Onu düzeltir mi? Ne medel onu? Şondan başlayalım mı? Şondan başlayalım mı? Karabağ bol Köln başlayalım mı? Ya men diyecek bolýanym ho şu meselelerin hemmesinde merkezinde bir nokot var. Şu nokotdan başlamaly. Merkezindäki nokot. Ana aýdy otur aýaňy. Sülgünni ne zašto türmäyi bilen adamsyň ýok korik wezipelere galyp gidip barýa basdygyça. Türkmen maş aýdypdyr aýtam. Nämeti taşary kuýurtlary bir zatlar suwd etjek bolýanylmy? Ýöne adam bar basyp gidip otursun. Ha bara protokol. Näçe protokol köp ýazsalar gaýlar. Şonça biz nemeler düzetýäs manisini berýärmisin şol. Bir giden protokol. Ýalbarýarlar o agam men özüm şaýat to. Saklaýady agam protokol dolmaly gaýrat edäýdi ýa bir protokol diýe. Şonu da sen gelen yerimizini. Şeydip siz adamlar türmäge basyp dünýä bir da suwd etjek bolýaňyz siz ýurdy. Awa jinaýat çykyp biz bir giden adamyn "Ne zašto basdyňyz?" diýip beýerip oturna. Hakykam ne zašto? Näme diýipdir? Ina meniň 20 ýyl hyzmat etdim. 7-nji nowatda dur, maňa jaý beriň diýipdir. Siz hem onu alsaňyz da Taşorul habar edip seçdiňiz çykdyňyz diýip basypdyňyz. Onda kanunyň 40-njy maddasy bagışla bolýan. Hawret ýa-Rabbi, näme üçin ba? Näme üçin ba? Näme üçin ba? Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow, halk maslahatynyň başçysy Gurbanuly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 42-nji maddasy näme üçin ba? Meniň soragym şu. Näme üçin Näme çykaryldy şu? Bunlar manat berýär gaý bir günlük radar eline almak üçin. Onun 1800 2000 taşady. Ýöne alanı bunu 1800 manat. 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 1800 manat.
bermeli, sonra da alın. Bilyas bu edenettilikler, bilyas sanasan şundan Bukhara çenni yol bolýar. Rahat tip bolun, sen bir sürüyorsa alan vokse, soňkyna men dedim, ýakşylar biler. Bilýärmi? Sağ ol. Bolýar men häzir Sen sesin durum gelen owa dostum, durum gelen owa. Olaňardan etýän ýaly mikrofonu 2 metrden gürleýän ýaly. Yana bir sorak bardan Uraga söýläp haldan dinläp oturduk. Mümkin bolsa. Indi şu neme yana bir rejime garşy görüşýänler türeýänler bar meselem adatlyk diýär ýene-de bir tane gurulýan onda-munda bir ýaşly bar söýünüp ýa-da Erkin Türkmen radiosy diýär olaryň ýol ýörelgöt näli kim maliýeleşdirýär olaryň näli sizin pikiriňiz näli olaryň niýeti bizinki bilen deňmi ýa başga sarakmy şolarak bilen. Yine cezayir otuyor. Grom aşağı. Nuru seslerini yapayım bakayım sesini yap. Nuru sesini yap. Alo gelince. Alo. Oh, what Ne mollu siz çıktınız buradan? Oğluk mu? men skatat etdim benim hakkıdan aksana alıp taktığında. WhatsApp açın ok mu? Aksana imodan giraymadın. Yo imodana uğrat bilmeyen da imodan öçük koyuyorlar. Bolýar men häzir şu nomeriňizden tapjak olayın WhatsApp'tan size bir zat yazacak olayın göreleni barar mı ka? Bolýar gelince bolýar. Men sizin nomeriňiz bar. İnşallah biz sizin yanındadır soňra çenli. Yo Allah var bize yeter inşallah. Allah etmeyin işte hadi. Olaryň pulu bolsa bizim Allah'ımız var. Bolly arkaym bolun. Men video çek söz verdim ha. 3 gün içinde video çekýän sol barada arkaym bolun. Bolly her kime yetirerse arkaym bütün Türkmenistan'a bilir inşallah. Arkaym bolun. Bolýar häzir mekde. Bolly. WhatsApp'tan ýazyar size inşallah uğraşacak bolun hani. Yatayman. Uğra diýen çaňyz yatmaň bolýarmy? Bir ýolum tapyp aljak bolar size. Men okuyor, men oralara ne topar anneyse düşmeli. Sen sorunlu dedi. Yukarıdan ayrıya dağılımı diyelim, ayrıya diyelim. Ben süteyim yani. Ben kaçamam bir terörist mi? Yok. O zat etmeyin, pikir etmeyin işte hadi. İnşallah gov olur hem de. Men size aytýan, eğer hiç uğratıp bilmeseniz bir yolunu taparsın bolýarmy arkaym bolun. Allah bardır yani. İşte hadi içiniz sırma. Bolýar. Jaňa çek size, jaňa çek. Arkaym bolun. Bununla jaňa çek size. Bolýar, sağ olun. Bolýar gence, bolýar. Sağ olun. Karanlada olar, gatyn namarda. Bolýar namard hökümet hiç ýerde ýok. Zalim namard. İsrailler Filistinlere zulm etýär. Bizinkiler öz halkyna zulm etýär. Başar Asad. İkinci Başar Asad da. İkinci Başar Asad. Şu gelince WhatsApp'tan yazacak olayın. Baka. Bolýar. Hemme selamun aleyküm. Nura. Aleykümselam. Aleyküm. Omuzdan sağlıklı. Arman. Bar ol amca. Gowdatlar aýdýanyz bolun. Eşdilýärmi? O eşdilýär. Çıkalga näme çıkalga bardy guruna delin olanlar. Yok, dur azı bir köpsüne alaşamokly. Şu näme aýdaýsaňyzlar ol biletleri online'a geçirdiler bara. Biletler bize kızıklı däl bize şu an bize bilet kızıklı däl. Bize çıkalga lazım. Yo tanadım abi no Türkmeni o onam gelip gitti. Başka yerde başka kurlar oturanlar. May diýse şo. Biletler koy. Sadece satayım. Bir değerli adamları men dinleyem. Oğum dinleyeceğim der. Mana sizin derdiniz gıdıklı değil. Reklamınız gıdıklı değil. Düştünüz mü? Sizin tutup iyice kuşunuz davun o men ütüviydim mara.
Bar gidin kim oynayacak bolsaňyz şonu oyna. Gelip reklam etjek bolýar şu taýda. Ana aşakdan watandaşlarymyz ýatypdyr ana. Biletini ýeriňe bermeli bolsa. Türkmen halkynyň has wajyp problemalary bar. Adalet ýok. Esasy mesele de şol adalatsızlyk. Ve şu meselelerin ha bugün bir illeşmede geldi, dün bir illeşmede geldi, ertir yine bir yerimiz çıkıp ağlaya, yekelikte ağlap görüyoruz. Yine bu gelen yerimiz. Gelip ters agitasyon edip bir de karşı düşmançılıklı çıkışlar edip görenlerin birine de görmezsin şunu mendeştakları. Şular yazatları birine de görmezsiniz vatandaşlar menzayda. Şular yazatları birine de işte. Nura öyle zaptı. Başka yerlerde işitmezsiniz. Böyle adam Türkmenistan'da milyon yüzlerce ovalarken ovalarda yamanken çıkın ortaya çıkın gelin af neme alın poydu alın biletinize 100 metre yürüyeniz Svoboda koça çıkınlar hemmesi çıksın ovadan gelsin çıksın gitmen çıkmaya biz baramızda çıksak hayır ne ettiğine giyin yerini Heleler başlasın. Nuri. Ha. Alaweddin'in oğlu şol ýadyň dämi sen molluna çekdi. Ya molluna başga oğlu. Alaweddin ýylan tarakydan ol, men tarakydan näl. Ha. Ýene aňartynlar howada. Prokuror bir oğlu şolama bolmalymy? Şu wat hukman maýşy gurulňlar ýa ýürüt edýän maýmuny abasa? Yok, Nur ýalňyş düşünýär, yok. Bunda gada goýuldy şu gurulňlar. Bana. Vatandaşlar, meňe janym diýýän ýaly bolýan wagtlara ýöne sizleriň bilemok nähili, men gallanjyda otursam meňe içim rahat däl, sizinki nähili rahat bolýar, men oňa da düşünemok. Ýöne şu meseleleri inha jany ýanyp nähili ahına alasy, netdi şu ahına alasy iri wiç aýlansyň tutaýmaly. Ve şunu meňdeş ahına alalary başga da miňlerçe adam. Şu wagt men maňa gelen informasiýa görä 25 000 ogly Jemi Türkmenistanyň türmelerini illeşdirmede ýatyr diýär. 25 000 adam. Şeýle repressiv siýasat alınıp barlýar ki, şunun netijesi şol. Oturulan mas'ulatyrlar köçeden geçenen mas'ulatyrlar. Bir günäne mas'ulatyrlar devletiň açılıp yapılmayan devletinden birini yüklep basıp gidip oturuyorlar. Ve makyajlar yurt dolunuryalar. Makyaj bilen. Beden olun hem yer kesip bağanak katıyor. Yine şu bedenim birim Türkmenistan yurdumuz. Hem tarafı kesip İsrail Palestin'e çözler. Palestin'e görünüp duran yerdeydi. Birinki şondan beter mezdaydı. Birinki şondan beter sessiz ölüm var bizde. Sessizce öldür yani. Yekeden. Yugoş gülen ya. Yugoş gülen öldür yani. Ve şu da eğer biz hal dirkak ayağa alıp görkezmesek vatandaşlar menzaydayn onu ertirkun ayağa almana da adam galanok. Ayağa almana da adam galanok ertirkun menzaydayn. Ben bir ajara ilki diye o gongşum alıp gittiler, men sesim çıkarmadım diye. Ay onu planı diye alıp gittiler diye. Son bu gongşum alıp gittiler, onu da planı diye alıp gittiler diye. Onu da sesim çıkarmadım diye. İnsanını da bana öylüler olun. Men gongşulum yok diye, men için ayağa alma olsun diye. Gördünüz değil mi vatandaşlar? Son öyle tema. Tema son öyle. Yuvaş-yuvaştan türmeye gidip bak, yürüdük. Gulluğa gidip represif siyaset bilen korkudup adamları. Nesip olsa 3 ay geçse olur, 5 ay geçse olur, yani 2025 inşallah 2025 bunların sonunu soğun etket inşallah. Men size o başara satyalı 51 yıllap dolanmağını yol berdirmen inşallah. 51 yıllap. Eğer vatanını sevýän bolsaňyz şu wagtdan postuňy taşyryp, ine şu oturandan himmet halk. Şu gelip derden aýjanlar, aşakdan ýaýanlar halk şolar. Halkyň garşysynda gitmesiňizden gelersiniz de adatdan naşar saýlaw geçirip
Gıssa, tizden tiz. Kurban Ulberdi Muhammed halk maslahatynyň başlygy. Ine biz halk. O 5 tane seni çapakçı çağalaryny hekimlikde işledýän ýaşullar bar-a, götü pampersli. Olar halk däl, ine halk. Olar halk bolýan bolsady, olar halk bolýan bolsady, ideal durlardylar. Ideal edip. Haytından ses gelýär çykaraýyn da şonu. Beden getdi abeyden. Ya, yine görüşüňiz ýaly watandaşlar. Adatdanlaşar saýlaw ulan etmänim, adalatly saýlaw bilen täze prezidentiň saýlanmanyň öňüni aç, watanyň töýýän bolsun. Bolmasa da boljoklara garaşylar. Biz türkmen, men Gülcemal hanyň nesli, Esip bolsa Nurberdi hanyň nesli biz. Dykma serdarlaryň, täçök serdaryň nesli biz. O bir tane yetir halat etmek üçin Eýranyň karşysyna gidip aýdy bilýän, tillesini gujogyna alyp gidip bilýän serdarlaryň nesli biz. Pikir etmäň bar bilmek öýdü. Barar. Öljeğimiz bilsegen barar, yıkılacağımız bilsegen barar. Doğrulukmansız. Yani men size şu yurdumu halat eder, goy birinciden acal diýilýän zat Allah'ın elindedir. Eger Allah yadan bolsa, onu bilen hiççilik, garşylyk görkezek aladamız ýok. Yazmadyk bolsa da siz 52 basış edäýin. 52 basış edäýin. Neden zadyňyz bolmaz. Ol beýik bir warym, beýik yaradanyň elindedir inşallah. Ýöne şu ýolda men bir zady bilýän, ölsemem şehit bolar. Şehit bolmagam jennetiň iň ýokarky mertebesi. Şoň üçin ýitirjek zadym ýok, ýitirjek ýene siz bolýan. O taýda da ýene ýitirjek siz bolýan. Zulumdur her ýerde. Zulumyň tiresem ýokdur, dinem ýokdur, milletem ýokdur. Zulumdur. Ina başar esadyň edenem zulum, siziňkem zulum. Ina bolup duran zatlar. Ağlap otyr bir giden adamlar türmede. O zäherli kol bilen öldürjek boldy diýip ağlap otyr o. Maksat Jepparow diýilen jigitini o kol bilen urup öldürjek bolupsyňlar ha. O kol bilen. Onun naşaram çıkaryan bolsaň, olar ýaly adalatly bolýan bolsaň, bir taraplyk bayramçylygyna 10 ýyl ýaly 15 ýyllar oturunlar. Çıkarmaly ekeniň daha 2 gün soň çykjaklar däldi. Ha? Solar başlamaly ekeniňde. 25 ýyl Neft gaz müdürlüğünde diye işledim diye şu yurdum üçün, vatanım üçün diye hizmet ettim. Sol sağlık yolunun yol kolorunu ektim diye anayına sağ olsunuz. Anayına sağ olsunuz türmede o tür ettiğinizden. Yine sizin gündölüğünüz ki. Sizin sonku gündölüğünüze koyulacak yine bakaşı. Ediplerin adına sağ olsunuz. Sizin asla halk bilen işiniz de mi yoklay? Prokuror nehil karar alsın. Türkçü nehil karar alsın. Nuraş Abbasov sözünü yapayda pamir. Abbasov. ABC. Telegram. Birmin serida. Yani şu derece geldik. Men bir zada göz getirdim. Men şu ýolda hakladığıma göz getirdim. Men şu ýolda hakladığıma we beýlik watandaşlarymyzdan haklygyna göz getirip, hatam meter huguslar atya, ana şular ýalatlar bolanlar. Huzurlar atya. O siz pikir etmeň, ýitirjek zadymyz ýok diýin. Hay Allah jany daýjan. Maňa da nomer geldi ýöne, nisip bolsa, hani gylna diýen beriňen görel wakaly. Owa. Biram şu ýanky meniň aýdan nemem bar, çağırışym. Türmäniň warapy koýdurmuşyň sürýänleri aga diýip. Owa. Birinciden sizleriň etjek adyňyz inha daşyna kadatlardan habaryňyz bolsun. Attagaty diýe, manuş diýe. Owa. Sizler belki türmäň içinde adalatlysynızdyr. Owa. Ýöne daşyna kadatlardan hem habaryňyz alsyn. Eger şolar ýaly özüňiz adalatly hasaplaýan bolsaňyz, aga diýen bolsaňyz, ýanky gelenejäniňem
Ahını alasın eştin. Bir güne ecesi yatır türmödü. Adalet taşında da yok. Hiç yerde de yok. Görködün ödüňi de. Indi bolledin, besedin indi. Sizem şu rejime karşı çıkın. Karşı çıkın, görködün. Rejime karşı çıkın. Siz başlasanız belki iyiliği devam edip gitmek mümkün. Awa. Şoň üçin karşı çıkın. Bu zadyň soňy gowluga baranok. Hiç kim üçinem baranok. Goý bir gezek bolsunam, dinaliňam. O ýurdun içinde orromsudan bolanlar aýtda ağlap şu wagt. Orromsudan bolanlar olar üçin ýurt gowy, olar üçin gül ýaly. Şolaram şuňkun oturan bolup halkyň derdine dem kişi bolýarlar. Awa öz ejesiniň awraýyny goramadyklar, tutuş türkmen halkynyň ejesiniň awraýyny goraýarmyş buňkun. Awa. Ine şu taýyp gelenler hem halk şolaryň ejesine yetdiň sen haramlada. Ve şunu meňeş haramladalar. Sizler hem kanunyň öňünde hasap berersiňiz. Men siz bilen köçede pıçak sokuşda oynamayan sen aýdyşyň ýaly. Düşdüňizmi? Men siz bilen kanunyň öňünde kanun bilen görüşerim inşallah. Awa. Gerek kim meňide geler. Gitjek ýeriňiz ýok. Oýnatky bolduňmy, biriniň syýasy küntüsi bolduňmy, oň bilen işim ýok. Hasabyny berersiň. Awa. Met bolmaly keniň adyrak. İnşallah vatandaşlar attagaty, annuş, size ýüzlenýän ýetiriň şol olanlara, daşyndaky olanlar, bilýän siziň habarlaşyp bilýänleriniz bardyr. Ýetiriň şolary. Rejime garşy mertlerçe dursunlar, ağa agara diýsinler diýen bolsalar. Daşyndaky adalatsızlyklar görsünler. Bolýan zatlary göz açsynlar. Awa. Bolýan, aýtjağım şondan ibaret. Talip aýtjağım wamy? Men bir azajyk hemem ýa-ki gelişe bilen kontakt saklajak, efiri uzağa çekdirjek gel. Menem şu wagt WhatsApp'tan uğratdım ama hemme dokumentlerini gelince sağ olsun. İnşallah hükman bu gelineceğinin sesini eşittirir. Yani bilemem ya aýtjak zadım bilýän da takoy stepeni ýürek ýany bagyr ýany sebäbi halkymyz şeýip kösenip ber. Gördüň ağam arzyny aýtyp bilen oklar haramdadylar peýgamber diýer ağam. Men size öňüm aýtdym peýgamberem diýerler şoňa diýip. Aýdýan zatdyr men dogry bolup çykyp otyr. Peýgamber diýer zat diýer. Yani näme o başka bir yani şundan başka peýgamber diýdiler o samsak öýde triýen keypinen doýup. Isleýän zadyny diýdiler ol. Musulman bolup näde peýgamber diýip bilýärler iň soňky ahir zaman peýgamberiň Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi we sellemiň peýgamberdigine we şondan soň peýgamber gelmejekdigine musulman bolsaňa bilmeli ony. Her bir musulmana bilýär. Olar Gurban Gulynyň mezhebinden, olar isleýän zadyny diýerler. Ene şolary haramdadylar bu WGP'de oturýarlar, işleýärler. Yeter ki Gurban Gula beýel tony alk sözlerini aýt. Galan zatlar hiç cinayet işe tadet senin götün yapýarlar bağışlanmaly. Doğru. Ne hakikaten bolan zat şol. Yezid bin Muawiye'nin bir wagtlar Kerbela söwüşünde Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın toruny İmam Hüseyin'i öldürüşleri ýaly. Şuňkun Gurban Gulyň mezhebine geçdiler. Çünkü şo wagt Kuafiye, Kuheyf kabilesi da şol kabile bolyn. Şolar İmam Hüseyin'e gel diýip çağırýarlar. Ýöne Yezid bin Muawiye şo wagt şo taýyň walisiniň ýerine geçip halky özüne tarap baktyrýar we gorkasynla we ziyatka bilen paraxorluk bilen özüne öwürýär. Ana görşüňiz ýaly diýmek Kerbela wakasynaky ýaly buňkun İmam Hüseyin'i bir tarapda İmam Hüseyin'i yani Muhammed Peygamberimiň toruny altygy bir gapdalla bu gapdalla da şonu gel ağam gel biz seň ýanyňda biz seň arkaňda dururys diýip çağırıp soňundan Yezid bin Muawiye'nin Yezid'in tarapyna geçen ine Gurban Gulyň mezhebine geçen organ işgärleri bar onda. Ine görşüňiz ýaly ýene tarih gaýtalanýar, ýene şol meýdandaky söwüş ýaly söwüş gaýtalanýar. Gowlar bilen erwediň söwüşi diýip aýdyp otursa bolýar. Şol mesele şundan ibaret. Yani sen ya hakikate gulluk edersin, hakka gulluk edersin, adalata gulluk edersin ya da şeytandan bolan şeytana, iblislere gulluk edersin. On garşylygynda häzirlikçe rahatlyk bar, o häzirlikçe jaý bar, size pul bar belki.
Öne ahir zamanlı dogzak var. Kanyeşne kapırlara ahir zaman görünür oturundan ahir zamana anansanız adam bolurdunuz. O ahir zamana dönen ne häzir görsen gidip görüp gelen mamay diýip oturansyňyz häzir görsen men bilýän ölüňizden soň görürsüňiz. Öne netip bolsa bizden ýaspardada biz şoňçunam Allah'dan gorkýas, biriniň hakyny ýemekden gorkýas. Adalatsyz bolmakdan bir gorkýas. Ünsveren olsaňyz aktivistliň içinde de ýalňyş iş edenler aramyzdan uzaklaşdyrdyk. Bu adamlar olsa aramyzda tururdular. Ünsveren olsaňyz. Olaram özüňiz tartmaýaňyz. Neyse, assalamu alaykum hemmeňize. Arkadaşlar, Talip aýtjak goýjak zatlaryňyz bar bolsa garawym, aýdym. İnşallah geleceğinin işini hukmandarda onda vatandaşlar. Sağ olun hemmeňize geleniňizde. Bunu men YouTube'a goýaryn vatandaşlar dinleň. Görün gelen ýagdaýy. Yankı geleceğinin gürlep başlanma mendinden goýsaň amga bolarmy kadýan. İnşallah şonun goýun köp adam siz görmeli ya o tarafama. Iminle şu taýda. Bolýar. Sağ olun onu halykda görüşelim. Sağ olun. Sağ olun. Giýjäň rahat bolsun. Sağ olun vatandaşlar. Hemen sağaman yürümle.